Salam mehriban dogonlar. Giçäşi edi dildeşler. Ömrüňize bereket, öýüňize bereket. Bugün mübarek Kadir Gecesi. Keramatly kitabymyz Kur'an-ı Kerim'iň indirilýän gecesi. Şu gece ähli ýaşy doga dilegilen o adatlaň kabul bolýan gecesi. Şoň üçin aslında bugün hapazisiýa jogap berjekdim käbir zatlaryna. Azat Türkmen bilişiňiz ýaly hapazisiýaň lideri bilen göni etdi. Şo taýda hapazisiýaň lideri ýene şol bir öňküne heňine dowam etdi. Yalan sözlerine şoňa jogap berjekdim. Ýöne eger tomoşaçylardan sizden isleg köp gelse jogap berjek bolmasa da bugünkü temamyz halkyň bähwidini nirde nädip aramaly. Her men halkyň adyndan biz halk için şunu diýäs, mene diýäs, ýa etjek bolýar diýenler hakykatdan ham halkyň bähwidine bir zat edýärmi? Ya da halkyň bähwidini etjek bolup tersine edýärmi? Şu zatlar barada pikir arşalyň aramyzda. Kadir gecäňiz mübarek bolsun. Ähli doga dilegileriniz kabul bolsun. Awadatlaňyzam kabul bolsun. Karajoglanam gutlaýa. Giçäşi mehriban ýerleşler, Kadir gecäňiz doga dilegileriniz kabul bolsun diýe. Karajoglan sag bol. Bileýär kasyn. Halkyň bähwidi diýen zat barmy? Umuman aýdylanda. Bar halkyň bähwidi diýilen zat Karajoglan. Halkyň bähwidi diýmek halal bolmak diýmek, halal gezmek diýmek, halal ýaşamak diýmek. Hemme zadyň halal bolmasy. Halkyň bähwidi. Biz adama, biz sürü canlar däle, haýwanyň sürüsi däle biz şol haýwan sürüsünden tapawutdan ýa-da dogurdamy? Medeniligimiz bilen, ahlakymyz bilen, özüne alyp barşymyz bilen. Şoň üçin halkyň bähwidi elbetde bar. Her kim ine şu agyzbek bilemek, umuman şu mukaddes zatlar, mukaddeslikler näme üçin gerek? Ana şol halkyň bähwidini berkitmek üçin, halkyň bähwidine adamlary birleşdirmek üçinmi? Şoň üçinmi şu mukaddeslikler? Şoň üçin şo mukaddeslikleri güýçlendirmek, pugtalandyrmak üçin, çuňlaşdyrmak üçin, şol halkyň bähwidine ýeňiş gazanmak üçin. Şoň üçin şu zatlar bar. Inha biziň esasy birinji nowbatda dileg edýän dilegimiz şolar ýalaky mübarek gijede şeýlede Oraz aýyna ruhy hem bedeni taýdan arasalanýan aýymyzda ilki bilen halkyň bähwidi üçin doga dileg edýär. Rahat Avdi ofisial video gijen salam awa giçäşi Qurban guly söýünüp giçäşi salam wa aleykum assalam. Kadir gecäňiz mübarek bolsun, düşmünli bolsun. Bütün öten geçenleriňiziň ruhuna şu gün doga dileg edeliň. Hemmeniň ýatan ýeri ýaty bolsun. Häzir o Hotay meselesine girmäli gördüm häzir garaş. Karajoglan ştaýda ýazýa hereket edýän toparlarda halkyň bähwidi barmy? Ne bu başga mesele. Umuman halkyň bähwidi barmy diýmek aýry. Ýöne hereket edýän toparlarda halkyň bähwidi barmy diýmek ol aýry. Indi adamlar näme? Öz gözü bilen görüp, kulagy bilen eşdenläňden ýaşaýlarmy? Şol moralydan sorapdyrlara, alşyr nowaýdan soranlaryna çyn bilen, hakykat bilen ýalanyň arasyndaky menzili bir ölçäp bersen, şonu aýtyp bersen diýip durýarlar. Şeýdip 4 barmagyny görkezdir. O bütün ket kudalar
Kazy kelanlar hiç biri şoň jogabyny bilmän, her kim öz kellesinden aýdyp goýberýär. Plança mendil şunçada taat diýip. Ýanky myraly bolsa näme diýe 4 barmagyny görkezýär. Ina gözü bilen gulagyň arasyndaky mendil 4 barmak. Gulagyň bilen eşdeniň hakykat bolman bilýär. Ýöne gözüň bilen göreniň ana şol hakykat. Bizem garajoglan şo hereket edýän toparlar diýäniň biz gözümüz bilen görüp gelýär. Bu hemmesi ina özüň gowy görkezdi. Şoň üçin biz hemmesine minnetdarlyk bildirýäs. Näme üçin? Özüni şeýdip görkezip duran üçin. Özüni görkezmän. Tutuş dünýäň öňünde maskara bolman. Bular özüniň kimdigini tanatman. Ýeriň astyndan hereket etseler näme? Gizlin hereket etseler näme masonlar ýaly? Onu näme etjek? Garajoglan. Onu tanap bolmada. Kimin halkyň bähwidine işleýäni belli boldy. Näme diýe? Ol 3 harpyň nemesi şol näme hap pozisiýa garajoglan seň sözüň bilen. Hap pozisiýaň lider näme diýe? Bular diýe hiç ýyly diýe näme diktatora garşy diýe görüşen okular diýe. Siz orta çykangyzdan bäri ýaňy ayaga galyp uran aktivistleri, halky ürkezen size. Şolaň öňüne böget bolan size. Halky agzaleden bölen size. Ine goň soraw. Gurbanoğlu Söýünif döwlet sen hökümetde işlediňmi? İşlemok. Men 16 ýaşymda Türkmenistandan çykdym. Okumaga Türkiýe. Şondan soň Türkiýede Türkiýanyň döwlet teleradio guramasynda uniwersiteti gutorumdan soň iş teklip edildi. Şeýdibem Türkiýede galym işläp. Türkiýanyň döwlet teleradio guramasynda. O wagtlar TRT Türk, TRT Ewraziya, häzirki TRT Awazyň asly TRT Ewraziya kanalydy. Soň TRT Türk boldy, soň TRT Awaza ögürdiler. Biram olaň ýanyndan TRT International wady. Bütün dünýä Türkiýanyň döwlet teleradio guramasynyň Türkiýany tanadýan kanaly wady. Şo kanallarda her gün 45 minutluk Merhaba Asya, Merhaba Aziya diýip gepleşik taýýarlaýardy. Asly Irak türkmeni bolan Edip Ören agamy. Şo gepleşikde men kömekçi alyp barjydym. Esasy alyp barjylaram dyňjalşa giden wagty men özüm alyp barýardym. Esasy anam Tomus wagtlary. Ana men Türkiýanyň döwlet teleradio guramasyny işledim. Türkmenistan hökümeti bilen hiç ýyly öňkü diktatorlyk bilenim, soňky diktatorlyk bilenim hiç ýyly ara balanşym ýok. Biznesim hem ýok, salamym hem ýok, selimim hem ýok. Inni Gurbanoğlu Söýünif. Yaman gowy soraw berdiň, ömrüň uzak bolsun. Öten geçenden imany hemra bolsun. İman maýlygyny bersin hemmesine. Ine häzir Atajan taňa da jogap berjek. Häzir dur ikisini birleşdirip bereýin. Inha. Salam agam. Maksadyň näme? Şonu aýda kyn görmesiň. Näme üçin ben kyn görmäýin? Kyn görýin. Maksadymy. Men maksadym dünýäň niresinde gezseň gez Türkmen diýilip Türkmen sözü eşitilen wagty Türkmeniň kimdigini tanaryal etmek. Türkmeniň Oğulhan döwründäki öňkü döwürlerdäki Seljuk imperiýasy bolsun, Osman imperiýasy bolsun. Dünýä medeniýetde, alymda, bilimde, sunwatda, arhitekturada nähili görelli bolla biziň ata-babalarymyz. Şolar ýaly derejä ýetmegine goşant goşmak Türkmeniň. Ana men esasy maksadym. Häzirki biziň edýän maksadymyzdan men kameraň öňüne çykmam. Soňky wagtlarda esasy anam YouTube ýaýragly bolandan soň çykmam. Men kameraň öňünde şeýle de 97-nji ýyldan bäri men kameraň mikrofonyň öňündäki adam atajan.
Men üçin bu zatlar Amerikany açmak ýaly, o beýlekiler ýaly. Beýlekiler bir hili bir ýitirip tapan ýaly bolup berler. Şoň üçin soňky şu kanal açylyp biziň hereket edip başlandyk maksat näme? Esadanam ýaşlar. Näme ýaşlar ýalňyşmasyn diýip, ýaşlar alladylmasyn, ýaşlar ýakylmasyn diýip. Şoň üçin. Häzir jogap berjek. Inni biz näme üçin şu kanal açyp şu hereketlere başladyk we muň mansy näme? Maksady näme? Şuň. Oraz ýaly. Azat türkmen ýaly. We beýleki türkmen aktivistler we ilki bilen watana bir kömek gerek bolanna ilki bilen herekete geçip bilen guşap şo wada meydana çykyp ılgap biljek gerçek goç ýigitler bar aramyzda, ýurdun içinde de daşynda da. Şolary mırrasar ýaly we şoňa meňdeşler ýaly. Türkmenistanda häkimiýeti ele geçirmek üçin pul götürlek gördüler. Halk bulara ananmady. Innem gan nöküşüklük diýip gorkuzyp adamlary biziň tarapymyzda hereket ediň diýip adamlar çekçek bolýarlar. Inha ýekeje türkmeniň ne gany dökülmeli, ne göz ýaşy dökülmeli. Inha biziň maksadymyz. Türkmeniň göz ýaşy we gany dökülmezlik, şonu döktürmezlik biziň maksadymyz şu, atajan. Ine Garajoglan türkmen propaganda guraly häkimiýeti eýelemek üçin hemme bulaşıklyk şondan elbetde inni häzirki özüni oppozisiýa diýen diýdirjek bolýanlar aslynda oppozisiýa da näme üçin her zadyň bir tebigaty bolýar, dogry dämi? Men Mary diýen, Merv Türkmenistanyň bir şäheri dogry dämi? Men özüm Marly. Men Marly diýen. Murat Gurbanow näme diýe? Ýok diýe. Döwlet Baýhan Hindistandan niýe? Deli şäherinden niýe? Bu topar adamam şoňa ananyp el çarpyp otyr. Men nädip Hindistany? Men Türkmenistanda edilýän gurrun bir heňe gelmeler, bir edýän zadyň. Tananok, tanamayan adam marada, tanamayan adamda siz nähil baka berýäňiz? Men şoňa düşündüm. Meselen, ýanyňyzda ina biri otyr, haýsam bolsa bir gow tanayan bir tanşyňyz otyr, paňlap otyr. Men niýe marsa etdim diýe, aýlanyp geldim diýe, şey etdim diýe, beýtdim diýe, şey dip gürläp paňlap otyr. Siz hem şoň marsa gidip gelmedigini bilýäňiz. Şo marsa gidip gelmegiň häzir mümkin däldigini bilýäňiz. Ýöne akmaklar sürüsü el çarpyp şoňa anany otyr. Inni bular ýaly ýalňyşyp, bular ýaly akmaklyk edýän adamyň ýallakysy bolmak üçin şondan beter akmak bolmaly. Inni soraw berýärler, ýazýarlar maňa kanaldan. Menem şeýle jogap berýän. Olar ýaly ol akmak bolsa, bu diýe akmaklar näme etjek bolýar diýe. Akmaklar halkyň adam sanyna goşmayan mahluklary, nalaje edenleri. Hemişe sırtlanlar birleşip näme diýe? Ýol bolsa hüjüm edýär, dogry dämi? Ya başga biriniň agyna hüjüm edýär. Şagallaram şolar ýaly. Köplük bolan wagty hüjüm edip bilýär, dogry dämi? Bolmasa hüjüm edip bilen ok. Inni öňkü ogrulyň, soňky ogrulyň hemmesiniň häzir häkimiýeti yalan propaganda bilen, yalan bilen adamlaryň aňyny zäherläp, adamlary agdal edip Türkmenistanyň häkimiýeti ele geçirjek bolýandan maksady öz jenayatlaryny, geçmişdäki jenayatlarynyň üstüni yapmak. We eger mümkin bolsa häkimiýetem ele geçirip ýene öňküden emmeter jenayat etmek. Bulan maksady şu.
Men düşünüp bilemok. Ganny küçüklük bolar diýip haýwa tatyp siz gorkuzjak bolup otyr. Yine şondan şoň ýyzyndan ýörep, şoňa ynanyp siz el çarpyp otyrsyňyz. Aşağındanam yorum ýazýanlar bar. Screenshot edip maňa iýerýärler, maňa garşy yorum ýazýanlar bar. Tanaňyz ok janyň. Tanamayan adamyza nädip baka berip bilýäňiz. Tanaň owa. O Murat Gurwana ol awtomatik ýagdaýda uje ýalan sözläp berýär. Ol näme diýänini özüm bilen ok. Max balaksyz gelmegi kabul edýän bolsaň ýazaýyn men adresimi. Seret. Ýazaýyn men adresimi. Gel. Götüňde gaýratyň bar bolsa. Akmak sürerde urani edil şoň üçin inni bular daşary ýurtlardaky türkmenden çäresizliginden watan hasratyndan çağalaryny watanyny görülmän soň ýürekleri gyýylyp ýören adamlar şul hapa ýagdaýyndan şuloň şu gözgüýüni ýagdaýyndan duýgusundan peýdalanjak bolup türkler aýdýar duýgu sömürüsi diýär şuloň duýgularyndan peýdalanyp öz haram bähwitlerine ýetjek bolýarlar. Bilen bar edýän maksady. Biziňem aýdýan adamyz allanmaň diýär. Başga hiç zat diýmez. Türkmenistanda wezip almak, syýasat bilen meşgullanmak, hiç zat bilen hiç ýyly maksadymyz ýok. Bolmadym, mundan soň bolmaz. Türkmenistanyň aklanky. Türkmenistanyň öz içinde ýaşap ýören, şo taýda häzir ejir çekken, öňkü diktatorlukda we soňky diktatorlukda ganalar, göz ýaş döküp, ýüregi gyýylyp ejir çekken adamlar haky, ilki bilen şolaň haky şo taýda wezip almak. Biz gollar, biziň wezipemiz näme bolar? Biz halkara arenada Ermeni lobbisi ýaly Türkmen lobbisi bolup gollar. Türkmenistan haklary. Şoň üçin. Rahat. Devlete ýene protesta çağırýar ýurdun içinde. Näme diýin? Rahat. Seret. Şeýle bir ýagdaý barda. Şeýle bir mysal berýin. Indi bir oglan ölenjek bolýar. Ondan şoňa ýyle belli küntüni berjek bolýaňyz. Olam onu kabul edin. Şeýle bir ýagdaý barda, mesele. Edil şol ýaly. Häzirki opozisiýa şol. Bular ýyle belli küntü. Bular öz haram bähwidine ýetmek üçin ýurda ganam çaýkap bilýär. Daşary ýurtlardaky hani ýöreliň diýilende birinji derejede bilim uşap meýdana çykjak gerçek goç ýigitleri ýakyp bilýär, satyp bilýär. Häli Rahat avdy sen ýazdyň öýdän, ýalňyşmaýan bolsam, pasport bilen baglanşykly bir neme edilýän zatlar diýdiň. Häzir pasport barada edilýän işlere nähil baha berýän diýdiň. Men 2012-nji ýylyň noýabr aýyndan 2019-njy ýylyň ýanwar aýyna çenni Azatlyk radiosynyň ştatdan daşary habarçy höküminde işledim. Hepdelik Dünýä Türkmenler gepleşigi diýen Türkmen diaspora barada da gepleşik alyp bardym. Öýde derli gepleşik. Biz 4 ýyl töweregi şu pasport meselesiniň üstünde işledik. Köp kakyny kakyp gördük. Köp halkara gurama bilen kanun goraýjy, adam hukuklaryny goraýjy guramalar bilen maslahat edip gördük. Her hili çıkalga tapjak bolup çıkalga gözläp gördük. Ýöne Türkmenistanyň pasporty bilen baglanşykly düzgün her ýurdun öz kanuny bar.
Türkmenistanyň hem öz kanuny bar. Kanun ýöreýär Türkmenistanda. Ýören o aýratyn mesele. Diktatorlyk bar. O aýratyn mesele. Ýöne hemme kişi kagyza seredýär. Kagyz ýanym ýazylgy kanuny Türkmenistanyň pasportlary diňe içindäki pasport berýän jogapkär edaralarda, guramalarda çalşylýar. Şo taýda taýýarlanyp berilýär. Bu uğurda bir halkara düzgün jogapkärçilik ýa-da haýsam bolsa bir hökümeti mecbur edip biljek neme ýok, halkara derejede bir düzgün ýok. Şonu bilibem, gaty mekir oýlap tapylan Türkmenistana şu kanun pasport baradaky. Şoň üçin pasport barada Türkmenistanyň içinde şo kanuny ütgetmesen hiç zat edip bolanok. Şo pasport bilen baglanyşykly kim näme diýen bolsa, kim näme aýdýan, şu netjek, mi netjek. Dogry däligini aýdyp biler ýöne şo meseleni çözýän diýen bolsa ýalan aýdýar. Şo meseleni çözmeň iki ýolu bar. Biri korrupsiýa düzgündüň içine goşulyp pul berip ýöräp duran paraxorlugy goşant goşup gatnaşyp pul bilen meseleni çözmek. 1. 2. Kanuny içinde ütgetmek Türkmenistanyň içinde ütgetmän şu mesele çözülenok. Kimem şu meseleni men çözýän edýän zat diýen bolsa, reklam üçin, reyting üçin edýär. Başka hiç şeýle myň demesi ýok. Manipulasiýa. Ramazan juma döwletaga gawun gektaryna giren şagallar her wagt gawunyň füýjüsini ýerine öýdýär. Elbetde. Ýöne halk samsyk däl. Bu halka her zat dik gördüler ýöne halk özüne alady, no. Allatmadan Hudaýa şükür. Allatmady. Häzir beýle kinemeleri girýän. Döwletaga assalamu alaykum. Orada näme boldy? Türkmenistana gitdim ýa Türkdemi? Ýok. Orada Ýewropa tarapda. Oradyň hemme ýagdaýlary gowy. İşlerini urukturýar. Täze ýurt, täze düzgünler işlerini urukturýar. İşlerini urukturandan soň ne dip bolsa efirlere de çıkar. Özüm çıkış eder gözel göňni. Orada ile bağlanışykly Hudaýa şükür hiç ýeli problema ýok. Düşnükli Ataşka Kakabaýyç. Salam döwletakym. Külli Türkmenistan dostlarym, onlarym gadyr gejek mübarek bolsun. Köp sag bol. Allah ýalkasyny toýuňda gaýtsyn. Aşgabat. BMB. Aga gaýrat etdi. Akuratny gürläý haýyş senden tebä bir näçe aýarlygonum seretdiýär. Efire hasam awraýyň artar, gaharyňy ýuwdup bilseň. Gaty dogry, Aşgabat BMB. Sagja bol, ömrüňiz ok bolsun. Hökman, gözüňi tutar. Hökman. Sagja bol. İl. Adamlaň watandaşlaryň aýnasy bolýar. Her watandaşyň aýnasy il, halk. Halkda özüniň nähilligini görüp bilýär. Özü görmän bilýär. Şoň üçin. Aýşlardyň Aşgabat hemme tomaşaçylarymdan ötüş soraýan, gaharymy kontrol edýän. Ýuwdup bilerin. Şu adyny gaýrat edip ütkösen ýaman kyn bolýar şu adyny okumak. BJRUM Döwletaga siziň pikiriňizçe näme etmeli? Ýurduň içinde protest geçirilmese, ýurduň daşyna protest geçirilmese, näme etse nädip ýurdu düzeldip diktatorlyk rejimini ýok edip bolar. Bu soru ilki bilen ýurduň daşyndan başlaly. Biziň hemmemiz ýurduň daşynda, şeýlemi? Türkmenistanda bolup duran absurtlukları her platformada özara pikir alşyklıklar bilen gow açyp dünýä jar etmeli. Türkmenistanyňky hakykatlary bütün dünýäye ýetirmeli we düşündirmeli. Birinji edilmeli wezipe.
agitasiya başlamaly. Mediaň üstü bilen bir garaşsyz media döretmeli. Bizim lobby hereketimiz bolmaly, lobby. Lobby hereket bilen şonu çözmeli. Protest bilen hiç saat çözüp bilmeýän. Protest çözmek däl. Protest görüşüň ortasyndaky etaplardan. Ortasynda edilmeli zatlar. Biz inte görüşe başlamyz owa. Sen merdivany hasap edip gör. Sen 1-nji etajdan 5-nji etaja bökjek bolýan. 10 etajly jaýa çykmaň üçin. Tebigatyň kanuny nähili bolsa, şoňa görä hereket etmeli. Bolmasa alahy güç sen tarapyňda bolanok. Salam. Bu rejim özünden bu rejim nädip özünden düzelsin? He? Cinayetkarlyň rejimi, diktatorlyk ady üstünde ýazylgy dura. Diktatorlyk nädip düzelsin? Şu sözü nähili edip aýtyp bilýän, mene hayran taňa. Senden. Nädip aýtyp bilýän, nädip düzelsin? Häkim mesele gelýärse, häkim mesele ilevelli agaşek diýilýär, şolar ýaly. İlevelli agaşek diýip türkmende ortaya var. Şolar ýaly biriniň neme bolmagyna garşýaňyz, ýagşy adam bolmagyna. Owrudan adam ýasap bolano görüşmek üçin görüş arassa bolmaly, özüň hem arassa bolmaly, töwerüňdäki adam baram arassa bolmaly. Aw üç harp bilen etjek bolýan näme? Nirde bir haramda dawa bolsa, haramdadalyň kulugyny döredip hap pozisiýa bolup ýene häkimeti ele geçirmek. Eger geçiribilmesek, halka Allah bilmesek, onda ganyny körsüýip gaýbata diýär. Eliňden gelse asman çykan göreli, nähil ganyny köbilýär. Göreli, seýnaşyk gör. Abdullah Nazari o Afganistan'daki kowumlardan sawol bu kadar gecesinde Xitaydan gelen raketa haramdan kellesine düşsün. Hemmekisi azat bolsun. Hemmemiz bililikde amin. Amin. Vah Abdullah Nazari. Şol haramdan kellesine düşeni bilen çözülü nokta iş. Haramda diýilýäniň bir oýunjak, gürlemäni, geplemäni hiç tadı bilen ok ol oýunjak sahnaň öňündäki, sahnaň aňyrsyndaky güýçleri halkyň aň düşünjesini östürüp döwüp bolýar, şolary büküp bolýar. Bolmasa kıyın. Rahat avdi. Döwleta tarihte barmy? Ganyň küçükli diktatory ýok eden döwlet ýa-da halk. Ganyň küçükli diktatory ýok eden halk. Ganyň küçüksiz ýok eden halk. Ruminiýada Çavşesku. Ganyň küçüklük bilen ýykylmy. Ýatlaly. Başka nirde? Kırgızstan'da. Ganyň küçüklük bolmy? Kırgızstan'da. Berdäki ganyň küçüklük, berdäki ganyň küçüklük halkyň gozuluňy däl, rahat. Halkyň gozuluňy däl. Bu özüni oýnadýan keseki basyp alyjy güýçleri özüni ödürleýär bular. Siz diýär bizi ulanyň Türkmenistanyň häkimetini ele geçirmek üçin, Türkmenistany ele geçirmek üçin Orta Aziýadaky strategik nokady, ähmiýetli strategik nokady ele geçirmek üçin bizi ulanyň. Bize de diýär wezipe berin, şo taýny ele geçirelim diýär. Keseki basyp alyjy güýçleri Türkmenistana çagyrýar. Gan nökmäne çagyrýar. Bular halky ayağa alyň diýdiýeni halk ananan oňa bular. Üç garpyň öňüne de Türkmen halky diýip ýazylar. Şonda da ananan ok halkçylary. Ondan günäkär menmi? Ine soňky döwürlerde maňa garşy hüjüm edýärlerdi. Bulara reyting gerek. Reytingi pete gaçdy bolan. Şoň üçin nirde bir reytingi pete gaçan ba bolsa, men adymy tutup maňa hüjüm edýär.
Şoň üçin bar köp gany küçüklük bilen gany küçüklük berdäki gany küçüklük diýmek halkyň ayaga galmagy däl. Halkyň azatlygy üçin ayaga galyp halkyň gozulagyny turuzmagy däl. Ýurdun basylyp alynmagy. Liwiýada näme? Halk gozulagyň etdimi? Gozulagyň eden o hakyna tutma adamlar öldürdi. Liwiýada Muammer Kaddafi'ni hakyna tutma adamlar etdi. Eýdir şolar ýaly bolam şonu etjek bolýar. We şol kirli oýunlary edýän adamlara özlerini hödürleýär bular. Inha biziň şolar ýaly internet taýpamyz ba, şunça biziň tomoşaçymyz ba, şunça gollawçymyz ba, köpden bot, yalan. Ondan mena barda. Türkmenistanyň, daşary urtlardaky Türkmenistanyň yüzden näçe bölegi, näçe prosenti şolary gollaýar. Ondan bular nähili halk bolýar. Intak, hiçli özün görkezmeyen, özünü belli etmeyen, näçe bir giden edermenler var. Hawa, olar bular ýaly şerraýda bir ýerini açyp görkezler ýaly. Erkek Ramazan Juma, döwleta sen rahat ol döwlet artyň harmanyny. Gatty dogry, ýöne bular artyň harmanyny etjek bolýar. Onam ettirmez halk ettirmez. Karajogulun, protest halky gyzyklanýar, kiçijik meseleler çözmäge kömek edip biler. Rejim protest bilen, gümp bol bilen ýykylmaz. O gümp bol bilen ýyklanok. Edilen protestler hiç sady çözmez. Ol protestler reklama. Gatı dogry, ömrüňiz ok bolsun, dogry gollaýan, koşulýan. Ýene bir zat bar. Eger siz tomoşa eden bolsaňyz, Farid Tukbatullyň aga bilen bir gepleşik geçiripdik. Adam hukuklary Vienada yerleşen Türkmen inisiatiwa Adam hukuklary guramasynyň başlygy tejribeli adam hukuklaryny gorayan bir ýaşulymyz. Şo Farid Tukbatullyň aga eger ýalňyşmaýan bolsam şeýle diýipdi. Bir döwletiň içinde bir halkyň umumy ilatynyň 2%, 2 bilen 4'ün arasynda eger ýalňyşmaýan bolsam, aktivleşip başlasa, intak ayağa galanok, istat edenok, ýöne aktivleşip başlaýar. Edil İstanbul'da Türkmenler aktivleşip başlasa, şolar ýaly. Şonu diýe, şol rejimler gorkup, haydan hay, özünü halas edecek bolup, adamları köşeştirecek bolup başlaýar diýe. Ýöne, biziň ilatymyzyň, esasanam daşary urtaky Türkmenliň esasy bölegi İstanbul'daky Türkiýedäkiler herekete geçenne zalim rejim näme etdi? Öňüne aldy. Inha 3 harply. Ýasama. Nirden bir kezzaplar tapyp getirdiler. Opozisiýa diýjek bolýar özüne, bular opozisiýa. Nirden bir ýurt aýagyny ýykan tuğma aýaklar bar bolsa, şolar ortaga çykyp özüni reklam edip, şerraýlyk edip, özlerini opozisiýa edip tanatjak bolarlar. Aslynda şolar bolmadyk bolsa, şu hadeçenni gaty köp öňüdüşlik edilerdi. Murat Kurbanow aýdýar, bular diýe diňe biziň bilen neme diýe, opozisiýa biziň bilen ýok, opozisiýa bilen diýe görüşýär, aňyry bilen görüşýär. O haramdaga barar ýaly etmediňiz-de. Bok, mina, hapa, her ýylda döktüňiz ara. Serdary şu derejeye ýetiren siz, Serdar Berdimuhammedow. Haram uluynam şu derejeye ýetirip güýçlendiren siz, siziň nalaj edýänligiňiz, siziň iş başaryp bilmeýänligiňiz, siziň özüňizi Türkmenistany basyp almak isleýän ýa basyp alaýsam diýen güýçleri özüňizi hödürlemäňiz. Siz sebäpli. Onuň gillikäri daga aýo korrupsiýoner diýen bolýar. Sen kim? Näçe bir adamy allap pul bermeli, pulluňy bermän adamlaň zähmet hakyny, adamlaň nemelerini iýip gaçyp gaýtdyň. Onça hak iýdiň. Hawa,
Sen etini çeýgi ýerler Türkmenistanyň bardan. Şoň üçin sen ganyny öküsiň gelýär. Şoň üçin sen bu adamlar gorkuzyň gelýär. Hiç adam edi bilmeýän myrra zyrry, saçak. Komjan sag bol, ömrüň uzak bolsun. Owan sanaky türkmenlere köp-köp dogaý salam. Şu mübarek Kadr gecesinde Abdulravut Şany erwet gynap, girewni alyp göýbermän türkmeniň gözüniň oduny alaýyn. Owganstanyň Demirgazyňdaky türkmenliň gorkudoýun diýen garakçylaň, galtamanyň özüni we şolaryň hojoýunlaryny Allahan külpeýekün etsin. Şolar ýeriň düýbüne soksun. Abdulravut Şan taman öz maşgalasyna gowuşdun. Gynandaňam dünýä türkmenleriniň arasynda gatnaşyklarda problema bar. Ara çekherge çekilenden soň Türkmenistanyň türkmenliň psikologiýasy olaň birinji nowatda etmeli işleri bilen Türkmen sehradaky we Demirgazyk Owganstanyňky bir gelenek. Her kimiň öz durmuş şertleri bar, şoň üçin gawat gelenek. Şoň üçin pikir etmeň Türkmenistanyň türkmenler bizi gollanak edenek diýip. Ýöne Türkmenistanyň türkmenliň ýagdaýy sizinkiden müňette beter. Aslında siz Owganstanyna erkin ýagdaýda. Ýöne birazjyk wagt gerek. Sizin köp maksadyňyzy ýetmek üçin. Sizin hem araňyzdaky adam satýanlar dönükler bar. Öz dönüklük hyzmatyny ödürleýänler. Şolary ara sala bilseňiz öz araňyzda sizin hem meseleňiz çözülýär. Maýa gözel ýol haçan açarka. Maýa gözel ýoluň açylmagy problema däl. Häzir diktatorlyk rejimi diýse bütün ýurtlardaky türkmenleri mut Türkmenistana alyp geljek diýdi. Gidersiňizmi? Gitseňiz näme bolar? Hemme problema çözülürmi? Balgynyňyza batarsyňyzmy? Ýoluň açylmagy problema däl. Ýöne häzirki pandemiýa şertlerine bu ýyla näwleýin ýöne inniki ýylyňam güýzüne radyna açylaýmasa biljekler. Belli däl her kim bir zat diýe düşünýärler. Şurahat şol bir soragy berýär. Geçen taparam sorady. Şonu başga sorar ýaly ýokmu ka diýe. Bilmedim de. Ramazan Cuma 3 garplardyň ardy ötüp geçerler. Soňam bu adam inni sistema açdyňyz diýip aýdýanlar. Bu adam utanman aýdýar. Bu diýe rejim bilen işleşýär diýe. Maňa rejim bilen işleşýäniň hiç wagt ara gatnaşyk saklamayan tanış bilişleri, dogan garynlaşlary, iýlen çalanlary rejim tarapyndan ýygyderli ýagdaýda haýwat atylyp, bıýınjalyk edilip, batyr şatyna tutulýarmy? Mırrızırry, näme pogyň ýyp oturýarsyň? Bakanasam şu şatlygy diýe bir näçe gerek diýe ekrana çykardy diýe. Eger söwünmän medeni ýagdaýda gürlejek özümi halka düşünürjek diýse kim gelse gelsin kanal açyk. Biz siz ýaly daşary ýurtda diktatorlyga alternatif bir diktatorlyk döretmedik. Döretjek bolmamyza. Bize şeýle tökmedi atýanyň özü diktatorlygyň hyzmatkarlary. Näçe ýyllap 97-nji ýyldan bäri ekranyň we mikrofonyň öňündäki adamy tanamak iň elementarny zat. Şu iň elementarny zady başary bilmeýän bolsaňyz, siz nämen başary bilerkäňiz?
Haramda ýykylan soň prezident saýlawyna şu wagtky oppozisionerleri talaşkärligi goýdurman bolarmy kanun ýolu bilen? Şu wagtkylar özü oppozisionerler bular adam hasap edýän ýok. Bular jenaýatkär. Türkmenistana barsa şular, Türkmenistana barsa. Hasap bermeli gaty köp watandaşy bar. Allah gaýdan adamlary bar, çürkän adamlary bar. Bular hiç adam edip bilmeýärler. Oppozisioner däl bular. Bular ýykmanna, bular nalaje deyin, oýnatky bular. Bilýän? Keteki güýçleri özlerini hödürleýärler. Inha biziň şular ýalyky auditoriýamyz bar. Biz türkmen halkyna, watandaşlaryna şeýle täsir edebilýäs. Bizi alyň, ulanyň neme ýaly. Ulanyp atarsyňyz. Kepiňizi gelenden soň diýip şeýdi hödürleýärler. Şondan da bulan teklifini kabul edýän ýok. Maskara bolup ýörler bular. Maskaraçylykdan başga zat ýok. Opozisiýa döremesin diýip şular şeý diýär. Eger şular bolmadyk bolsa şu wagt esenni gaty köp zat edip bolardy. Şulaň çykandan bäri. Ramazan Juma döwlet ağa şol rejimi ozurluň gulluk eden adamlaryň kesbi käri ýene şol kesbini ýerine getirmekdir. 3 harpyllaryň asyl käri şol diktatora hyzmat etmekdir. Gurrunsiz olar üçin kim bolsa bolaýsyn tapagy ýok. Olar öz haram bähwidi üçin hemme zat edip bilýärler. Issenniň adam bilen ýorganyň aşagyna girip çykyp bilýärler. Olar hemme zat olaň mukaddesi öz haram bähwidi. Şunu ýadyňyzdan çykarma. Şu wagt Türkmenistanyň birinji harammaşy, ikinji haramda şu iki diktatorluk döwründe türkmeniň şunça göz ýaşy, şunça gan dökülmeginde, şunça jenaýat edilmeginde iň uly şolaň rolu bar. Daşary ýurtda döremeli oppozisiýa, syýasy hereketleň, syýasy alternativ grup bolan öňüni şolar yaptı. İş etjek adama da etdiren oklar. Pokaty oturlar, tökmedaty oturlar. Men hayran. Şoň onan ýanlar amma bara. Däli hana ýaly. Maksat Meredov agdyňy hayra açyp wagtynda açylsyn. Janyň hakykat aýtmalymy? Soradyň hakykat aýtýar. Inha Türkmenistan halky diýe 2022-nji ýylyň dekabr aýynda açylar ýollar diýe. Ýollar diýeniňiz serhetler açylar, karantina aýrylar diýjek bolýaňyz. Eger men ýalňyşmaýan bolsam. Serdar prezident bolan soň gowja ýerleşen soň açylar. Ine logika gabat gelýär. Gaty dogry. Ha bu ondan şu opozisiýada barar. Nemesin almağa. Halat serpayny. Sebäbi bular uly iş bitirdiler de. Şoň üçin. Gentleman bandy. Pasport meselesi, kimlik meselesi nähil çözüljek? Türkmenistan watandaşlarymyz gaçyk ýaşap ýörler. Gentleman şu meseleň üstünde aýtdym men, öňüme işledik, köp işledik. Pasportsuzlyk barada, dokumentsizlik barada, köp zat barada işledik. Bu meseleni wagtlança çözüp bildiler. Mesela Türkiye'de wagtlança humanitar sebäpden, insanperwerlik jehitten nip bir ýyllyk kanuny ýagdaýa geçip bildiler. Şolar ýaly bir mümkinçilik döredildi. Ýöne bir ýyl ýeterli däl bu işde. Şoň üçin bu iş nähili insany pajaga by. Şoň üçin muny çözjek bolsaň başga formatda çözmeli.
Men häzir aýdasym gelenok, muň köp ýoly bar. Sebäbi şu pasport meselesini gozgap, şundan reyting reklam etjek bolýanlar bar. Hani göreli şolar näme diýe? Ondan galan soň göre berýäs. Adem Abdullayev, siz nereli ýaşul aýdyp bilersiňizmi? Men Mary Türkmen galaly. Türkmenistan halky menden nimesi bugün habar geldi diye. Şol hanki 22-nji ýylyň dekabr aýyna diýjek bolýan. Aşgabat BMW men pikirim most ýalňyş bolup biler. Haýsy pikiriň? Gaçyrdymy ýa bir soragyň gadyňmadymy? Bir pikir beýan etdiňmi? Bilemok näme bolýar? Şu käbir ýazylýan zatlar gelenok, men nememde problema ýok. Salam döwlet baýan esasy halky dogry ýola ekitjek öňde ilm, bilgi, tejribe ösmese hijem ösüş bolmaz. Ina şu sözi alyň, diwara asyp goýun. Hakyky. Başka? Can Türkmen halk anyk bilýärmi kimden habar geldi diye. Morgan Freeman, sen tarapyňy belletdiň baýhan, malades diye. Biljekke kaktyryp aýdýanmy, günümal aýdýanmy, nähil aýdýan. Günäň sowagyň öz oýnuňa. Näme üçin bir-birine şyltak atýarlar? Yaramadymy bular we sizler maksat näme bu meselede? Indi diňle maksat meredip. Şyltak diýmek. Şyltak sözüniň manysy töhmet, ýagny bir adama yalan zady ýelmeşdirjek bolmak. Bir adamy yalan ramkaň içine oturtjak bolmak. Şoň üçin bärde şyltak ýok. Öz agdy bilen aýdy otyra olaň özleri, öz agdy bilen aýdy otyra. Ýa siz türkmençe düşünýäňizokmy? Ýa da şol zady aýdýan wagty siziň gulaňyz ýapylýarmy? Ýa şo wagt ekranyň öňünden gidýäňizmi? Mene düşünemok. Onda gaýtadan seredip görüň. Gaýgy Satabaýew, ömrüňiz ok bolsun, gowy sorag ýaly. Hadi göreň, başyndan soňuna. Döwlet abulaň içinden sen kimi gollarsyň? Dewlete halkyň sesi. Nirse halkyň sesi. Gelli kärizmi ýa Muhammed Düýjümi kimi gollaýaňyz açyk gürleşeli, bularyň içinde kimiň ýanyna dursam. Inni gelli käriz ýaşuly adam hukuklary bilen iş talysýar. Ol siyasi bir nemesi ýok diýip bilýän men. O DBK ondan Kantuşko Muho olaň neme däl, olaň siýasat bilen türkmeniň derdi bilen hiç ýyly olaň dakly ýok. O DBK-nyň oňam hiç ýyly dakly ýok. Näme üçin ýurdy talaňçylara, ogrulara, tenini, ruhuny satyp berenlere tapşyrmaly. Bu näil görüş? O diktatorlyk ony edip otyra. Şol uru jenaýaty diktatorlygy edip otyra. Ýene bu diktatorlygyň ýerine başga bir formatda diktatorlyk getirjek bolýarmy? Aňyňyz, düşünjeňiz nirde? Duşok salalarmy aňyňyza, düşünjeňize? Bir logika, bir diňläp görüň, näme diýip otýar bu adamlar? Halkyň kanal.
Ay ýaşuly adam gaty görmeňde bar. Adamyň ýaşy bir çene barandan soň näme diýeni bilen o. Rahat abdy. Men pikirimçe pasporty diňe ýurdun içinde berilýär. Sebäbi barmagyň yzy alýarlar. Gaýsy etrapda ýa şäherde alan bolsa şol ýeriň migrasiýa gullugyna saklanýar. Edil Ýewropa Birleşigine näkiýaly barmagy izi bilen baglanşykly bir umumy sistema, baza hazyna etip bolýar, birleşdirip bolýar. Hemme ola ýurdun içekini, ýurtlary birleşdirip bolýar. Bir platformada giren wadyna haýsy ýurda girse, haýsy ýurtda şoň eliniň barmagy izi alynsa, derro ekranda görkezýär. Plan ýerde şol öň barmagy izyny beripdir diýip. Barmagy izi meselesi däl. Bärdäki daşary ýurtda pasport berilmeýändiň esasy çalşylmaýanyň esasy sebäbi adamlaň ýurdy terk etmegini hayallatmak, şoň öňüne geçmek. Şoň üçin başga maksat däl. Gurbanuly Söýünüw näme jogap berin? Adem Allah berdi. Duradyr. Gurbanula gelen meni udalyt etdiňmi? Seni pozan bolsam, nädip sen berde görünýär? Şunu soraýarmy? Ramazan juma döwletaga deňize düşen ýylany gujoklaýar. Gaty dogry. Öz wagtynda düşünen ogurlar ýalana hem imana sarılarlar. Şoda onuň bize bir halka allap talap bilmerdiňkä şowa teniz halk uyanmanka diýip bular şoň üçin neme diýär? Gyssanýa. Ýöne halk özüni anlatmaýar. Adem Abdullayev häzir seredeýin näme ýazdyňka? Garaja olan menkilerem gaçdy ýokurda diýär. Inha Adem Abdullayev men jogap berdim. Siz nireli ýaşuly aýdyp bilersiňizmi? Men Türkmenistanyň Mar welaýatynyň Türkmenala etrawynyň Owulkyjdan häzirki Mawtumly Daýhan birleşiginiň medeniýet owasyndan 5-nji orta mekdep gutoran başga Timur Nazarow. Giçäşi saňa da neme iyi berdim, çakylyk iyi berdim. Eger gatnaşaryň efire diýseň, gelseň gyzykly gurrun bolardy. Adem okudum öýdýän kini. Ataşka Kakabaýewiç. Bu ýurdy, ýagny Türkmenistany köçe uruşlary däl, pikir alışyklar, özara pikir alışyklar diýe. Pikirleň ösmegi diýe, dikelder diýe, bu ýurdy östürer diýe. Hakykatyň yzyny, hakykaty gözleýän, hakykatyň gözleginde bolan bir öňde barjy diýe nesile mätäşik çekilýär diýe. Gaty dogry. Pikirde üstünlük kazanyp bilmeýän söwüşde top bilen, tüpeň bilen, tank bilen, yara bilen kazanyp bilmez diýe. Gaty dogry. Pikir ösürmeli, aň düşünjäni ösürmeli. Gaty dogry. Ömrüňiz ok bolsun. Gurbanuly Söýünüw ýokurda ýazdym togra bolar. Görünmek, gayrat etdi, kopyalap täzin goý. Sagadan ýazsaň tap bilmeýän Gurbanuly Söýünüw. Näme üçin? Senden sagat bilen menden sagat bir däl. Sen ýurdundaky sagat görkezýär, men ýurdumdaky sagat görkezýär. Nusoygala geldi. Salam. Nusoygala. Salam. Başka? Bize saat 3 diye Timur Nazarow.
Gaýgyda Atabaýew. Kimin tarapynda durally? Şu adama onanyň diýip belli bir jogap alyp bilmedim. Gaýgysız jan. Näme diýe? Türkçe bir söz bar. Kılavuzu karga olanın burnu boktan kalkmaz diye. Eger yol görkezjüsü karga bolsa birinin diye. Burnu poktan kaytmaz diye. Inni men sen öýlenjek diýen maňa dogry dämi? Senni masaga sorak geldiň maňa da. Men öýlenjek agam men nähili biri bilen öýleneýin, ykwalymy, öz ykwalymy, neslimi, çağalamy, geljegimi men kime inanmaly, kimin bilen paýlaşmaly geljegimi diýip soraýan maňa. Men saňa ogrulary, talaňçylary, kezzaplary, adam satýanlary maslahat bersem. Sen maňa onuň näme diýersiň Gaýgyza Atabaýew? Şunu pikir edip gör. Hani men dostum Bakybaý diýe, Bakybaýa iýerdim çakylygy, wagty bolsa geler. Nolky nolurda ýazdym. Çağanyň oýunjogy gyryp durar ýerde. Nolurda ýazdym men başga soru onu okumadyňyz diýe. Häzir göreýin. Liberty geldi. Salam Liberty. Azim. Häzir göreýin Azim. Göreýin. Siz nirelip soranyňa ýene şoňa geldim. Maýa Garajoglan Rahat Abdullah Nazary Gentleman Banda X-Max BJR Aşgabat BMW Türkmenigit X-Max Atajan Atakhanov Rahat Süýünüv Aýyň 8-inden 10-na çenne raketa düşmekçi bolýar Türkmenistana dogrumy-ka bilýärmi döwlete çaklama. Ol belli bir radius boýunça çaklaýarlar. Plan ýere raketa gaçyp biler. Raketaň galynmasy diýipde. Ony nirek gaçagy belli däl. Bilýän? Edil şo wagt magnitiň yer çekiminiň nähili boljagy belli däl. Oňa täzir eden bir topar faktorlar bar. Şo wagt nähili boljagy belli däl. Bularň hemmesi ýöne çaklama. Bilýän? Döwletaň uçuran raketası bar da näme bilýän diýe. Hatardan çykdy. Kontroldan çykdy. Başka? Liberty. Tema näder goýjak Liberty. Eger neme tapy bilsem häzir. Inha Liberty. Gadyrgyjan mübarek bolsun hemmeňiziň. Halkyň bähwidini nirde nädip aramaly? Inha soraw jogap. Ina Azat geldi, Azat Türkmen. Goşýan. Assalamu alaykum. Näli gowmuşsyňyz ýa-daýlar gowmy? Sesin gelen okada. Menne açık sesin. Sesin oňor. Eşidilýärmi? Men sen gurnaýançaň seredeýin tesbirlere sesin oňor sesiňi. Dogry temamyz şu halkyň bähwidini nirede nädip aramaly? Libertyjan. Şol. Umumy mesele däl. Ýöne ara Hytaýyň raketasyny goşýan amma başga zatlar goşýan amma
Ýagşy Murat Paýzyýew halkymyza görä Allahyjan paşa berýänler. Onuň dogry. Demokratiýa diýilen bir zat ýok, bolaýanda da demokratiýa. Siz nähili bolsaňyz, size görä ýolbaşy hökümet häkimet berýär. Demokratiýa şu tarapy ýadyňyzdan çykarmak. Sesin gelen ok, azat. Sesin gelen ok, sesin oňur her gezek sesinde problema bar. Sesin oňur, sen görünýän hemme zadyň gowy. Senden şol maksadyňy ýetdiňmi diýip sorajak. Gönefire gatnaşdyň. Hawa men hemme näzär etmedim, biraz girdim, gördüm, ay patarrokyny urup otyr, ýalan sözläp otyr. Senem. Ananmayan adamlaryň arasynda meňe adama sanak geçdiň. Ondan men aýtdym aýenди. Çöp çalama urda arat diýip. Sesin çalanok, sesin aç sesini. Kaygısyz gaty görme, watandaş sen näme? Çoponsuz ýörep bilen okmy? Şolarda bir bar kelle akyl sende de bar. Aslında kaygısyzda şolardan gogul kelle bolmaly, akyl bolmaly. Sebäbi hakikaty gözleýär gaýgysyz. İn esasy başlangyç. Ýagşy niýet diýmek, ýarym döwlet diýmek. Eýem sen ýarsyny ýetdiň, gaýgysyzyň niýeti gowy. Ýagşy Murat Paýzyýew, biziň ýokary bilimli şu wagtky ýaşlarymyzda diňe gaty diplom bar, bilim ýok. İçinde zorlary bar, ýöne Ýagşy Murat kameranyň öňüne çykmaýan bolsa, YouTube'da çykyp şerraýlyk etmeýän bolsa, agitasiýa, manipulyasiýa, propagandada da goşulmaýan bolsa, bu diýmek däl, olar gaty diplomly, düşünjesi zady ýok, etjegini bilen ok diýip bilýär. Türkmenistanyň içinde de daşynda da. Şu yalan propaganda umumy türkmeniň näçe prosenti goşulýar? Näçe prosenti goşulanok? Şonu gödüňünde tutun, in hakykat. Onuň hakykat internetde ýok. İnternet Türkmenistan üçin, Türkmenistanyňky hemmeler üçin el ýeterli däl. El ýeterli bolaýanda da aktiw ulanylýarmy? Ulanylanyk. Hakyky durmuş internetiň daşynda, hakyky görüş internetiň daşynda. Şoň üçin bu internete seredip özüňizi allap görme. Adat alýan seni efire. Bilýärmi? Gelen ok sesin. Sesin gelen ok. Adat sesin gelen ok. Yine gaçdy neme. Gaýgaza tabay. Sesin gelen ok adat, sesin oňur. Men diňe Hal Murat söýüni gollaýan bu pikirimde ýalňyş ýanmy. Gaýgaza tabay. Her kimiň bir gowy zat bar. Şoň üçin plan zat diýiljekkä, Hal Murat agan gowy bolsaň näme? Gowy ýansyňdyr biljekkä. Hal Murat agan gowsyna edip gören işlerini, ogul nähili, toňky nähili, durnukluk bamy, gowşulary elekden geçir, seljer, ondan näme terede salyp gör, her zat edip gör, taparsyň özüň. Türkmeniýet ýaman gowy jogap berdiň, Türkmeniýet ömrüňiz ok bolsun, bakydan soraýdy, şo toşna biler raketan. Bar ses Karajoğlan. Nähil ses var? Men eşdemem sesi. Näme üçin men eşdemem onu? Meni eşdip oturan bolsaňyz, men näme üçin nemeni eşdemem oň sesini? Ha? Ya beýlik tarapdan gelýärmi? Käwat şu Türkmenistanyň nemesi sesi ulanýan ses nemesi aparatyna sağ tarapdan çep tarapy işleýär. Ýaşaýlymky? Adatany görülýär. Sesim gelýärmi? Ýok. Gelen okmu? İkisinde de gelen ok. Hazır. İkisinde de gelen ok. Aladın ses eştilip dur diye. Duranla men nauşnumy çykaryň.
Gelýän nämeden Menden kompýuterden awuşlukda problema bar bolmagy mümkin. Azat gürle. Gelýär barýa sesim Azat men gürle. kompýuterden eşitdiýärim. Ha, şeýlemi? Men sebäbini awuşluk takmasam bolanok, sebäbi bizde sagat gaty giç. Şoň üçin goňşulary gynjylyk etmeliler. Olýan awuşluksuz gürleşi bererler. Men şu häzirki aýdan men düşündireýin size döle da. Men aýtdym şo taýda men hiç kime inanamok diýdim. Bular bilýäňizmi bu hemmesi bahana aktarıp ýör bilýäňizmi? Ine bu Çemeniň soragy ya Dölet Baýhanyň soragy bilýäňizmi? Jo nämeni bularyň Men sen efir işinde yok. Men sen efir işinde yok. Sen ha eşittin. Sen ha eşittin. Kanalında koy. Köp tomaşaçyň var. Köp seredilýär döwletdaga goýup maňa kömek et, gollaw bersi temada diýdin, golladym. Sen näme sorag berjek? Şeýlet, beýledem diýemok, diýjegim bolamok, menne olara ýaly häsiýet ýok. Ogrum özüne sordyýar, orrumsam özüne sordyýar. Olar hemme kişini ogry, hemme kişini orrumsa hadap etjek bolýar özleri ýaly. Hemem şu näme, şu halk ine häzirem şu nämede men düşünemem umuman bulara. Aýdaýyn kime inanmaly, kime inanmaly da gije gördüňiz. Men şu taýda sorak berdim şu advokat Türkmenistanda işlän ok diýsem näme diýe? Yok biz tuttuk bolýa diýe. Halk özüňiz bileňiz okmy? İşleýärmi ýa işleýän okmy? Şondan bir many çykaryň özüňiz. Men indi gaýdyp mundan beýle hiç işimem yok, derdimem yok bularyň hiç biri bilenem. Ne wagty gelýär, maňlaýyňyz daşa bar diýe şo wagt düşünersiňiz, emma geç olar. Tamam, şo. Ben başka bulara aýdara meniň gepim umuman yok. Şu ýaňy aýtdyňyz şu öýlenjek bolsaňam menden sorap öýlenermiň diýip. Şu heleýi alaýynmy ýa ýokmy? Bir azacık adam diýilen bir kelle işletmeli bir şu görýän näme diýe kak buddy Türkmenistanda bular ýaşap görmedik ýaly bara. Ine meniň gaharym gelýän ýere. Men şo taýdan 2009-da gaýtdym. Ýöne bilýän şo taýda hiç hili advokat adam yok. Sud näme hiç zat yok umuman. Diňe diktatorun sistemi bilen işleýär bu zatlar. Nujele düşüneňiz okşuzada. Advokat yok, hiç hili düşen adam yok o taýda. Basılan adamam yok. Näme bulara diňe şu gowy kim gürlese o ne ederiz, bu ne ederiz. Solara ışanyp ýörler. Tamam. Şo taýda şu kommentary ýazan hemme nämelerem şu deweteň şu itleri men size aýdaýyn wara. Baryňyzyň ýüzüňize tükürdüm tamam. Şu deweteň aktivistleri, sumaklary hemmeňize de. Benim şulara şu gepim tamam. Ondan beýlegem dalçinde özüňiz islemeseňiz ben şu wagtam aýtdym. Özüňizi goran, yüz tutun şu hukuk goraýjylara, Geldi Kärizowa, Begmetowa şu yüzünü açıp çykyş edenlere. Wagty gelýär, geç bolýar. Hani son göreriz. Sizi Murat Kurbanov gutararmı ya Kakamrat mı? Kim gutarar sizi? Çepek çalıp giderseniz o taýda öz görüňizi özüňiz elinize ketmen alıp gazıp özüňiz gömersiniz. Siz pikir edýäňiz bu lagerda ýörsiňiz häzir siz oyun oynap. Entek wagty gelsin, baý pişman edersiniz, o yerine düşmez. Yine meniň gepim şu, tamam, ben başka bulara aýtjak gepimem ýok, nämem ýok. Ana, men seyretmedim. Sereder ýalam däl, bagyşla ýöne sen pikiriň, sen şu gün efirden öz garaşan netijeňi aldyňmy? Yok, потому что yalan gep. O taýda adam näme ýazyp oturlar. Yine şu bulmadık bir nämeler. Näme diýe çağanyň soraglary, ýene kim nämeler. Şu taýda men zordamçyda oturdum. Bara sökmäýin dep şulara diýip de. Bir adam ýaly gürläýin dep.
Olmasa men bulary barynam şu bilýäňiz meniň karakterimi. Adat, men rejimi işleýä diýdi. Sen düşünür bildiňmi? Men rejimi işläp işlemeýänimi? Men öz düşünüşüm ýaly men olara aýtdym. Ýok, oň ýaly däl. Näme şatlyk çykyp şotaya goşulýar näme diýe. Agay kim goşulanda näme şatlyk çykyp nämeniň hem Allamradyň kanalyna goşulda tapawdy näme bir gezek çykyp gürleýärmi, 10 gezek çykyp gürleýärmi? Yok eyle däl beýle. Özlerinden görsün döwlet agay. Wagty gelýär düşünýär, hemmesi hem düşünýär. Ýöne çepek çalıp galarlar. Näme üçin beýle etmeli däldim ýa bir inanmaly däldim şulara. Ýene puşman edýär 100% o zatlar. Wagty ýakyn az galdy. Garaşsyňlar. Ayrıljak bolýanlary haýwat atyp gorkudýarlar diýe. Eger siz bizim toparımızdan ayrılsanız, sizin adyňyzy, familiýaňyzy, hemme adyňyzy Aşgabatdaky diktatorluk hökümetine ýetirersiz. Inni öz toparından, hereketinden ayrıljak bolýan Türkmenistanyň watandaşlara şeýdip haýwat atýan adam rejime işleýärmi? Ya biziň ýaly watandaşlar özüňizi aldatmaň. Professional halkara kezzaplara Türkmenistanyna häkimiýeti basyp almak üçin gan nökçek bolýanlara öz agzy bilen otur gan nökçülük bolar diýip. Şol adamlara özüňizi aldatmaň diýen adam rejimiň tarapyndan bolýarmy? He? Döwlet aga, şu taýda bir zat aýdyp geçen. Men bular ýaly bir ýyllyk neme däl ho. Biz 94-nji ýyldan bäri görüşüň içinde adamlara. Yine şu hazır aýtdyňyz şu kim eger ene çykjak näme etjek diýse şonu Aşgabada ýazyp berýän eken diýdiňiz. Yine şu gepe men bir zat aýdaýyn. Yine şu aýdýan soraýan oglanlara, gyzlara gorkmaň hiç zatdan. Göni pasla dediň. Muradynam, kaka muradynam barysynam tamam. Diňe özüňize inanyň, maşgalaňyza inanyň. Tamam, siz halkyň rehmeni ýýän adam ýok. Siz şozada düşündiň ilki bile. Bir azacık kelleňizi işlediň. Olaryň ýitirýän zady ýok. Olaryň ýurduň daşynda. Siz Türkmenistanyň raýaty. Siziň çagalaryňyz, maşgalaňyz ýurduň içinde, ýanyňyzda däldir. Onu unutmaň. Şonuň üçin halk bilen hereket ediň. Bir hakikat bilen hereket ediň. Nirde näme bolsa şu gowy gürleýän näme diýe Hudaý edýäňiz. Ine men şu devete bolsun, başgasy bolsun şu diktator sisteminden hiç tapawdyny göremok. Näme üçin? Ine şu Murat Kurbanow şu Gurbangulynyň ýerine goýaly. Aktivistlerni hem şu nämeleriň ornuna, ministrleriň ornuna. Ministrleriň edýän zady näme? Çarpık çalya, arkadaga şöhrat diye eňilip el öpýär. Devletin aktivistlerine ne diye? Ya bir sana aktivisti şu sorağı verýärmi? Murat Kurbanov, sen dünkü çıkışında başka zat diýdin. Bugün başka zat diýen diýýärmi? Yok, aydan ok. Näme üçin aydan? Потому что всё bilemok bir sögesim gelýär şu taýda, sögsem soň gahar edýärler soň. Adam diýen elläňizi işledin ben umuman silere düşünem o. Ile näme ine şu Murat Razak çıkıp näme diye ine gelin goşulun men size bir maslahat bereyim. Ne boyunuz adam. Şu çağırýar ine gelin bize goşulun 100-200 sany olup yanına barın. Ine geldik biz yanına iminli yanına geldik. Dalşy näme diýip soran. Näme maslahat berip bilýär. Şo wagt görüňsoň. Liboynam şu Murat Kurbanow bolsun tapawdy ýok. İnternette däl edil yanına barın 200-150 kişi. Ine biz geldik, çağırdın geldik. Dalşy näme hereketiň näme? Soran şonu. Hiç zadam edip bilmez nabarot aldar näme der gaçyp gider. Şonuň üçin kelläňizi işlediň. Bir ýüzüňizi açmaň,
Gürlemeňem umman. Geldi kärizi watda bileniniz içinde olsun. Yurdun içine barýaňyz, ine şo taýda halk bilen asta-asta yuwaş-yuwaş hereket edin. Tamam. Bu taýdan yurdun daşından durup milyon gezek, milyon sanınız zuma çıkın. Milyonuňyzam yüzüňizi açın. Hemmeňiz bir ağızdan haram gulu gün bol. Onun peydası yoktur. Ine şu Russiýadan näme alın, näme diýiller. Görelde alın ine. Şu size fakt ine. Şu öz yurdunda şu 150 000 sanı adamam çıkıp edip bilen zady boldumy? Yok, bolan ok. Siz hemmeňiz yurdun daşında durup yer bilen asmança tapawdy var. Kelleňizi işlediňde bileniňiz içinde olsun. Yurdun içine barýaňyz, şo taýda edin hereketinizi tamam. Ine menden size maslahat. Yüzü açanlar adam maslahat vereyin. Ine yüz tutun hukuk gorajylara entek wagtyňyz var. Türkiye olsun, Russiýa olsun, liboy yerde de. Özüňizi goran. Vakti gelle sizi hiç kim goramaz. Gönü o adam da pey gidiyorsunuz. Hemmeňizem. Menem gidiyen, hemmemizem gidiyaz. Bu siz prosta hazır oyun görüyorsunuz bu zatları. Oyuncaktır deyip hazır gezip yorsunuz. Bilemok kim nirlerde. Vakti gelle son aydan ekenen biz etmedik. Nu ucu poznu olya, giç olya. Şo zatlara düşünün siz. Özünüzü oylan tamam. Barıp nirdeki o oğru nämeleri oylap olar sizi hiç kaçanam tarağınızı almaz. Näme şu çıkyanı olanları şolar çıkar ya mı? Hukuk gorajylar çıkar ya. Şo gepleşigin dedem deme diye yine geldi kärizi näme etdi. Onun eden işlerini bilen o. Şu näçe çıkıwa diye näme diye bilen o, nämeden o. Bilecek olsan gör şonun gürüngdeşliklerini, nämelerini şu taýda aýdy otur öz ağzı bilen. Ya geldi kärizi opozisiýa däle o. Yine geldi kärizi näme etsin, Murat Kurbanowyň etjek işini şo etsin diýäňiz de o kelläňizi işledin o. Geldi kärizi hukuk gorajy. Bir nisravniti huy s palcem diýler o ruslaryň gepi. Prosto vara nervum oynaya bulara gaharın gele şu bir gaharın gelip aydasın gele vara barın şu ölüp gidin diyesin gele yenem oturyandan bolle kay nämetmeli deyip yine oturyanıymışım tamam. Düşünüp sadece olada. Bolle öyle de. Sögünme yani. Yo, prosto gaharım gele bilýäňiz mi? Ine şu komentarya. Sen tupo yine kim nämeler milyonda gezek o yazın. Men bir zat aýdan halk 150 adamdan ibarat däl ya. Halk 5000 6000 adamdan ibarat däl. Halk 6 milyon o tupoy aktivistler. Tupoy diýjek şu deveteňden devete bol iklimov bolmaňa tapawdy ýok yüzüňe tükürýän göni ne şu taýda baryňa şo zady diýjek lideriňe şo hatarda goýup bollu sen näde söwünje geçýäň bollu ya başlarsınız öyle de aynı şunu ýaly Hajol halka aýtdyň düşünürdiň şol gönefirde nähili pikirde nähili netije gelin, nähili şondan kanaatlandyňmy, kanaatlanmadyňmy şo zatlary. Bolýa, tesirlere jogap bermäge dowam edýäs. Senden biri bir da sorapdyr, şonam goýjak häzir. Sen aýrylma, sesiň ýapýan, ýanglanmaz ýaly. Maksat Meredow, dogry aýdýan. Senem şu wagt kameradan tanaýas. Hakyky durmuşda kim nähili, nädip bileli. Maksat. Men 97-nji ýyldan bäri kamera we mikrofonyň öňündäki adam. Iň ansat men ýaly birini tanap bilýäňiz. Iň ansat ýagdaýda tanamak. Itiň ansandy. Ondan men öz şahsy durmuşymda nähili bolsam
ekranyň öňünde şolar ýaly. Menne guýruk sallamak, boyun eňmek, hakykaty ütgetmek, öz bähwidini, ilginiň, halalyň öňünde tutmak ýaly ýok mende. Hudaýa şükür. Allahy güýç bilen, tebigat bilen sazlaşykly, garmoniýa ba inha esasy biziň ýaşaýyş stilimiz şundan ibaret. Ananma öýüň bilersiň. Inni belki tesirlere geçeceğiz. Ýaşy muradyň Allahyň halkyň özüne görä paşa berýär diýeni gaty dogry söz. Gürrüňsiz şükür Mämmet, ömrüňiz ok bolsun. Inni halkyň özleri oýlanyp görsün. Halk oýlanýa, şoň üçin özüni Allahdan ok halk. Halk ýöne tähetligine garaşýar. Ahal oglu diýip bir tomaşaçymyz bardy. Guýruk bol ýylladyň gudratyny, ähmiýetini bilýänlerden biridi. Edil şolar ýaly. Guýrukly ýyllaz dogan wagty tähetligine garaşýar, edil şolar ýaly. Halk tähetligine garaşýar. Anamdar adamlara, hakyky adamlara garaşýar. Owra, jümre, kezzaba geljegini ananok, ıkwanyň açaryny olan eline berenok. Ine bermeýändem soňky bir ýylyň dowamynda öz gözüňiz bilen görýäňiz. Super Türkmen niye? Kime ananmaly, okusuz, alımsız diye. Doğru aýdýaň. Okusuz, alımsız näme üçin goýýarlar? Diktatorluklar köp bir lap höküm sürsin, halky etsin, ýurdu talasyn, yumurtka togala bermelesin, o hiç kim bize karşı çıkmasın diýip şoň üçin halky bilimsiz goýýarlar. Halky bilimsiz goýmak proýekti harammaşy döwrüne dowam etdi. Haramda döwrüne de ýetjek derejesine ýetdi. Risk Türkmenistanda pul işleýär. Gaty dogry. Pul berseň şolar hemme zat diýär. Korrupsiýa işleýär diňe. Maksat meredif. Gıйbat etmeň, gıйbat etjek bolsaň gitjek şu ýerden. Ýoluň açyk bolsun. Hakykat sana gıйbat görünýän bolsa, hakykata sen gıйbat hökümine kabul edýän bolsaň, onda nähäk ýaşap ýörsiň? Ýaşy Murat Paýryýew prezident gowy döwletaga bärsindäkiler erbedagam goşulanmak. Hemmesi bir pokşalan, hemmesi jenaýatkar. Birini alyp beýlikini goýarýarlar. Garazowlun türkmen durmuşyň hakykatyny aýdýar. Liberty adamlar TikTok'da, Instagram'da kämilleşýär. Şu döwürde diýär, şu wagt. Rejim pargynda däl. Gaty dogry, rejimiň pargynda däl. Ünsömeren oklar rejimi. Gulçuluga dowam, şadyan gulçuluk. Ine gaty dogry. 50 gepden belli gep diye Super Türkmen. Näme diye gayret edin. Näme siýasaty daşyna etmeň için dedim. İçin etmeň mümkinçilik barmy Super Türkmen? Barmy? Ha? Mümkinçilik döredi gidip etmedilermi? Mümkinçilik dören olsa, mümkinçilik bar bolsa, gulala gulluk bolsa, hiç kimem şota gitmeýän bolsa, onu aýt. Adatdygyň halkyň adyndan gürlemek üçin ses berilmedik soraglaryny nädip berip bilýän. Öz soragym bar diýsen bolanokmy? Adat eşitýärmi? Adat Eşidýän. Ha. Halkyň adyndan gürlemek üçin. Ine şu soraglary beren halk bu. Näme bir kelläňizi bir azmaz işlediň, näme ýa bir
çıkıp ya deveten ki halk mı deveten nemeleri ya başka şu aktivistler olar çıkıp gürleye o halk golya doğru değil mi? Böyle gürlemeyen biliyorsunuz mu neçe milyon son o kellenizi bir işledin azmaz. Hazır yine şu soraklar yine bolya yine verilmesin şu soraklar. Özünüz şu verilmese de şuna farkına baranız oğa Türkmenistan'da şu advokat işleyen mi ya yok mu? Şuna özünüz nemedeniz yok. Tim böyle siz yaşap kayttınız, soyurdun adamısınız. Ne bulara umuman düşüneri yalı de. Bu halk soradı. Ben şu sorakları screenshot edip koyacağım. Köpüsü şu ses yazgı edip uğrattı. Şu seslerini hem ütkedip nem edip koyacak ben şunu. Yürütü video et şunu. Adat. Yine seret. Bir soru var. Şuna sen cevap versene. Böyle. Devlet ağa adat beyleki aktivistler var arada näme diýeňiz? Meselem, Dür Sultan Murad ağa diýip bir adam çykyş edýär. Olar arada näme pikiriňiz? Murad ağa diýen. Ayda hem öyle dağa şu Dur Sultan bu arada. Siz şu tayda bir zada düşünüşüňiz gerek. Dur Sultan Taganova. Men oňa ya bir yamanlygym ýok ya başga zadym ýok. Yine şu hazır näme üçin şu aktiv. Şu zada düşünüşüňiz gerek. Oňa gerek zat bilýäňizmi näme? Polit ubежище. Onu almak için adam aktiv boluşu gerek. Siyasi kaçıvatalga. O siyasi kaçıvatalga. Şu aktiv boluşu gerek adam. Patamıştı ne için ben bu zatlar diyen. Patamıştı benim geçtim şu zatlardan. Şotaya çağırlı adam sorak edilya o YouTube'a çıkıp guru gürlenden ona berilen o hiç kaçanam. Kaçan da berilen senin hakikattan maşkalana bahşedilya, ne edilya onu sen da kaza edişin gerek. Videoda kaza o audio şunyalı materyallar bilen sen da kaza edişin gerek. O yöne yere o ne edip o çıkıyor Dur Sultan çıkıp gürleye yine çağır şey diye ne diye çık ya yine TikTok'ta şu oğlanlar şu yüzünü açıp oğlar için gürlemeye bir materyal gerek. Sonra ama diye yine benim öyüme bahsettiler diye. Bir otaydan hem Dur Sultan son başlaya yine bahsettiler, namettiler, diktatör yine kim nameler onun öz işi name diye benim işim derdim yok. Benim için hem şu diktatör. Haram buluş o. Prosto o aktivligini görkezmek o belki şu namelere şu name değil OVK dediğilen yer vardır. Ve şuna sen da kaza edişin gerek. O nameden şu Dur Sultan'ım da kaza edip otur şu zatları. Dur Sultan'ın şu siyaset gaçuvat alganı alaya giderse o yancak yine sizsiniz. Şuna bir kellenizi işledin. Bu neçe aparatçı şu geldi kerizif. Bileniniz içinizde olsun tamam. Kökmandel çıkıp bu haram guli yine kim nameler diyenden peyda yok. O milyon geze haram guli diysen hem gitmez o. Halk kaçan tayarı öyle o adam yurdun içindekiler. Yurdun dışındakiler 0 derece. Bir zada düşünün siz. Yurdun içindeki halk. Hazır yine Liboy'una bir soru verecek var. Şu haysı birin EDKK'nın ya Doğan'ın yurdun içinde aydiya mı? Doğru ediyen malades dalşı çıkışını devam et deyip dalşı göreşini devam et deyip aydiya mı? Yok aydan o. Ne için? Şolara kellenizi işledin azmaz. Patamıştı onların düşüncesi, onlar Türkmenistan'ın içinde. Onların fikir ediyor işte belki yurtlaram şu Türkmenistan yalı şu namesi vardır, şunun kemçiliği vardır, liboy yurt adam bizimki yalı deyip. Bilim ösüşü gerek yurdun içinde. Adat sözün öyle bağışla. Şu tayda bir soruğa cevap verecek. Bağışla. Maksat. Sizin maksadınız halkı dine buluşturýaňyz. Başka hiç kömek yok doğrusu.
Murat Turwan beýle, Sapar beýle oyun bolmaz, beýle oyun bolmaz diýe. Indi maksat. Seret. Eger biz halky bulaşdyrýan bolsak, näme üçin? Şu biz halky halat etjek, ýa-ni şu adyny agdaýan tarapyny tutýan adamlaryň tarapyndan tutulan, satylan, ağladylan adamlary biz bilelikde giýje oýnýar ılgap bennilikden çykarýar. Näme üçin? Sen gepesede düşünýän oglansyňa, sen hakykatda seljer bilýän adamsyňa, şunu bir seljerjek bolup gör, ondan soň ýene sorak ber, bolýarmy? Indi Rahat Abdy çöp çalama urup başlady. Rahat Abdy çöp çalama urup başlady. Indi hakyky nemesini görkezýär. Döwletaga ýene bir sorak, deliliň barmy? Siz devlete hökümete işleýär diýdiň, ýa-da diňe bir çaklamamy. Devlete hökümete, diňe hökümete işleýän o. Häkimiýeti ele geçirmek üçin hem hökümet bilen işleýär. Hökümetdekiler bilen işleýär. Häkimiýeti ele geçirmek üçin. Hem B plan hökümünde başka adamlar bilen işleýär. Köp taraply işleýär häkimiýeti ele geçirmek üçin. Şoň üçin hem haýwatat diýe ganyň öküşlük bolar 20-30 günniýe. Ine saňa. Buram devleteden ayrılacak diyen aktivistler näme diye? Sizin şahsi maglumatlaryňyzy rejime ýetirer diye. Hawa, sen şoňa näme düşünýän Rahat Abdy? Sen hemme zady bir tarapa goý. Öz gözüň bilen görýän, gulagyň bilen eşitýän zatlaryň bar her gün. Şolon kanalyna. Şolary sen logikaň içine goýup seljer bilen okmy? Başka näme gerek? Göze dürtülüp dur o. Mene düşünem yok size var doğrusunu aýtsam. Döle daga. Şu tarafta bir zada açacaktım. Eğer devam etseniz, ruhsat verseniz. Ruhsat Allah'dan başlasın. Ben pikirim yine döle daga. Şu yine şunyalı soralar verer yine näme etmeli ya näme yine ya bir şu devlete ya başka birilerine töhmet etýän, näme etýän diýen düşünýänleri var. Ben şeýle diýesim gelýär şolara. Şu kelle ağratmalı däl bunyalı adamlara. Umuman ni stoit вообще, ni stoit. Özüňizi yakanyňyza ni stoit ine de öyle de var. Men şonu zady bilýän tamam. O bir gep bardır, ata babamızın naklı var. Pisi tapar, tuvalet pohu tapar. Gitsin çotaya, näme etsin, devete varsın, iklimifin yanına varsın, näme etse de. Sağ ol adam. Yöne vakti son düşüner bu zatları. Häzir şu tesirlere jogap bereň, ondan jemläli efiri. Esasy mesele Berdimuhammedow däldir. Sistemaň halkymyza peýda getirmeýänligidir. Sistemada näme? Korrupsiýa, jenaýatkarlyk, talaňçylyk, bikanunuluk, kanuny baskylamak, adam haklaryny baskylamak. Nähek kan we göz ýaşy dökmek, ina sistema. Türkmenistanyňky sistema şu. Rejim, diktatorlyk diýilýär şoň üçin. Ýagny döwlet sistema saglikly işlänok. Gaty dogry ömrüň uzak bolsun. Gurbanoğlu Söýünüw, ýurda barmajak adamlar özüni açýa, olar ýurda barma niýeti ýok. Gaty dogry. Gaty dogry. Ramazan juma, döwletaga küntüleriň sütünýory, dellegi, dellaly diýen nebir başy bolar. Olara sorak berip dogry jogap alyp bolar sanaga diýe. Näme diýem maksat. Siziň beýdip ýurtdaşynakylar erbet şymahyl Türkmenistanyň içinden düşnükli däl diýen zadyň maksat. Liberty
Azat goýaýyny diye Jeremy ýazýa. Azat boş ver diye. Jeremy sen üçin ýörüýte orça gepleşikler, gurrundeşikler, söhbetleşikler edilli. Kanaatlanyrdymy, kanaatlandyrmadymy? Gaýrat edip öz bir garaşlaryny ýetirseň ýa-da has göňüne jaý bolar ýaly näme etmeli? Şolaram aýtsaň minnetdar bolaryn Jeremy. Sazy bol. Ýaşy Murat Paýdyw, Azat gitde ýat gadyrgyjy Hydyrata barar häzir diye. Döwlet ağa tema geçeli Liberty, geçeli tema geçeli. Temamız Türkmenistanyň halkyň bähwidini nirde nädip aramaly? Temamız. Ýöne görüşüň ýaly tema geçip bolanok. Halktan soraw gelse jogapsyz goýup bolanok. Gurbanuly Söýünov mırradyrra soraň, şuny fevral aýynyň 15-inden 27-siniň arasynda haýsy ýurtda diye. Şu soraw beriň şoňa eziz halkym diye. Fevral aýynyň 15-inden 27-sine çenli haýsy ýurtda diye. Batyr Baýhan, assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Gadyrgyjaň mübarek bolsun. Maksat ýa sapar kemini daýyň sözü wa maýyň 30-na Türkmenistana barýas diýdi içinmi? Özlerine sorum men nirden bileýin. Batyr giçäşi salam. Şu wagt gördüm. Soýgala Ahaloglu blogdan açmadyň görnenok. Çemenöre aýtdy şol blogda bloga düşüpdir diýip çemenöreň özü men bloga düşdüm diýip aýtdy. Ondan men şol bloga düşenden ýörüýte sebedi bolýar. Şo taýyk giremde Ahaloglanmady. Ýene bir kysana adam var. Aýyrdym şolaň hemmesini we ýürek koydum. Hiç ýyly süzi güçsüz gönümel şolaň ýalandaady. Sögünjem bolsa şolaň gönümel geçsin diýip şol ýörüýte bir neme berliýär, aýratynny. Şoňa goşdum şonu. Ýöne ýok bilemok näme üçin. Sistemada problema barmy bilemok. Ahaloglu bilen baglanşykly hiç ilneme ýok. Ýöne men Ahaloglunyň beýlek kanallarda aktiw çykyş edýänini zat edini bilýän, simpatiya duýanlygyny, görkezýänligini bilýän käbir adamlara, bizi garalap, bizi tankid edýän adamlara meni närahat edenok, nämetse şonu etsin. Ol öz nemesi. Cumapar kardeşimizi çağıralyň agam efire. Ram oradalar geçsin, nesip bolsa. Eger özü kabul etse, boş wagt bolsa, boş wagtlarymyz gabat gelse, Hökman, Cuma sapary bilenem gürleşeriz. Begendirdi, çykdy. Hudaýa şükür. Başy dik bolsun, jan sag bolsun. Cuma sapary ýaly gerçek goççylyklarymyz köp bolsun. Prokuror bilen bile. Düşünmedim. Salamu alaykum. Azizawna. Salamu alaykum. Gadyrgyçaňyz mübarek bolsun vatandaşlar. Emmäňiňki mübarek bolsun. Aýdan ýenleňiz kabul bolsun. Che Guevara devlete yalan, olar diktaturanyň agentlerine meňdiýär. Biljekkä ýöne yalan sözler gidip oturlar. Şoň üçin halk inananok, halkyň inanmaýany görnüp dur, reytingleri aşağı gaçyp gidip otur. Şoň üçin bize taş atýarlar, bize tökme atýarlar. Kimin reytingi pesagatçan bolsa, kime reyting kerek bolsa bize hüjüm edýärler. Şoň bilen balgyny batýan bolsa, reytingini alýan bolsa. Ine mübarek gije, men Allah tawşyrýan. Nämeseler şonu sen päli ýollaşy bolsun. BJRÜM Globala gelmez, hak yazmadykça. Berekellah. Hak da yazmaz, gul azmadıkça ömrüň uzak bolsun. Diýipdirler diye.
Bizim halkymyzda bizim halkymyzam azy korrupsiýadan başlap kul haky iýmek düýünden razy Allah Taala başymyza beýle bir ýol başyny getirdi diýe. Öz gazanç kurumda özümüz düştük diýe-de. Batır döwlet agy ýokmu şeýle gadyrgyjyda döwletli maslahatlar. Döwletli maslahat diýäniň bizim taşary ýurtdaky türkmenlerimiziň öz arasynda gowy aragatnaşy bolmaly. Esasında aragatnaşyk bolmaly. Hakykaty bütün dünýä zahar etmeli. Her kim hakykatyň dünýä eşitdirilmegi, dünýäň bilmegi üçin Türkmenistanda hakykatlary elinden gelen goşandy etmeli. Sosial mediada, internetde gowy öz goşandyny goşmaly. Hökman ýüzüň görkezmän çykyş o zat däl. Hak üçin, hakykat üçin edilen işleri ýaýratmagam ullokan iş. Inafer ediňizmi? Näçe günden bäri bildirişdir. Dogry dämi? Näçe degem aýtdym, gaýtaladym. Vienada ýerleşýän, Austriýanyň paýtagty Vienada ýerleşýän Türkmen inisiýatywasy adly adam hukuklary guramasynyň başlygy Farid Tuhbotullyň aga kimin nähili soraw bar bolsa adam hukuklary bilen baglanyşykly. Sorasynlar şol esasda gürrüňdeşlik geçireli. Gepleşik taýýarlaly ýörüýdi diýdi. Men bir näçe degem bildirsem oýdum. Gurrunlaryň arasynda ýatlattym, hiç kimden hiç gili soragym gelenok, hiç adam gelenok. Diýmek batyr. Häzir adamlary, adam hukuklary görüş hiç zat gaýtlanýar. Şeýle görünýär. Gaýtlanýar. Yalan gurrunlar, şowlar, söwüşler, şurýalaky hawa şu Türkmenistany yaksınlar, yıksınlar, gana çaykasınlar ýöne biz gitsek bolýar diýip pikir edýärler. Olaryň düşünjesi başga. Olaryň düşünjesi ýok. Düşünje bolan adam olar ýaly nemetmeýär. Hereket etmeýär. Aziza, vatandaşlar bir habar bar. Hatay döwletiniň uçuran raketasy Türkmenistana gaçjakmyşyn diýe. Türkiýe gaçjak diýdiler, ýene bir ýere gaçjak diýdiler. Ol kontroldan çykan nirek gaçjak belli däl, kim näme diýse şonu diýsin. O myş köp batyr aziza belli däl, häli füze däl, ol raketa Kitayski diye. Kaç düşmedi inşallah diye. Düşse de diye Berdimuhamedov filan onun tohumının üstüne düştü diye. Belki Hudaý ona näme bilen, nemmeti bir ýerde bolmasa näçsin ol raketa. Bir sagatdan belli bolar diye. Liberty. Döwlet daha edil bir hepde Türkmenistanda ähli umumy saýlaw geçirildi. Adalatly geçirildi. Halkymyz dogry kandidaty saýlap bilermi? Öz garaşym. Yok. 50 gepden belli gep. Yok, näme üçin? Liberty. Umumy Türkmenler dünyadaki hakimiyetini, hükümranlygyny ýok etmek üçin Türkmenler gaýdyp tarihte birleşmesin, bir döwlet, imperiýa gurmasyn, güýçli, gudratly, gaýratly bolmasyn diýip 500 ýyldan bäri durmuşa geçirilip gelýän proyektler var. Şol proyektlerim häzirde asırlaryň dowamynda öz miwesini berip netijesini görkezip gidip otur. Inni özüň görýän. Halk biziň aýnamyz. Şu taýda täsin sorag berýän adamlar bar.
Doğru değil mi? Nervin oynayan nemeleri var. Ya çöp çalama uruyanlar var, zat var. Bulan hiç biri günahkar değil. Liberty. Günahkar sistema. Günahkar rejim. Günahkar zalimler, cinayetkarlar, mutgorlar, parakorlar, hakimiyetteki oğrular, kezzaplar. Ne için? Halk köpçülüğü ya da soğutsuz, bilimsiz, an düşüncesi ösmedik adam näçe köp bolsa, oğruluň häkimeti, talaňçylyň häkimeti, zalimliň, jinayetçiliň häkimeti şonça uzağa çekki. Şoň üçin bilgeçliğin halk soğutsuz, bilimsiz, düşüncesiz goýulýar. Şoň üçin inni 500 ýyldan bäri üstünlükli ýagdaýda durmuşa geçirilip duran şeyle proyektler baka Türkmenistanyna ähli umumy saýlaw geçirilse hökman pullarla ya Türkmenistanyna we regionuna behridi bolan keseki güýçlü basawalçylaň hökman rolu bolýar. Gürrüňsiz rolu bolýar. Halk intak taýýar däl. Taýýar dälliginiň hem sebäbini sana düşündürdüm. Tarihten gelýän proyektler bar. On üstüsünü Türkmenistanyna şu pandemiýa döwründe, onuň dürli ýurtlarda dürli renkli revolýusiýalar döräp, dünýäde bir şular ýalyky revolýusiýalaryň atmosferesi döräp durka, Türkmenistanyň arasynda döremeli oppozisiýanyň öňüni alyp duran hapozisiýalar bar. Özüni keseki güýçleri hödürleýänler, eger biz gelmesek rejime gan öküşlük bolar diýip haýwat atyp gorkuzýanlar, halkyň gözüni gorkuzjak bolýanlar bar. Şular sebäpli Türkmenistanyna mümkin däl. Adalatly saýlaw geçirilmegi mümkin däl. Halk dogry kandidata saýlap bilermi? Eger dogry kandidaty goýdurmazlar. 1. 2. Dogry kandidaty goýaýynda da dogry kandidat gazanly diýip görkezmezler. Dünýäniň hiç bir ýerine adalatly seçim ýok. Kimde pul bar bolsa, pulun häkimeti kimde bar bolsa, siýasatyň netijesini şol kesgitleýär. Libertajan ömrüň uzak bolsun. Inni aziza ona inşallah düşmesin, Allah'tan Türkmenistan adamlar korusun. Düşmesin. Döwletdaga 15-nji iýunna Rossiýadan migrantlar çykmaly diýerler. Adat Mış olar, mış. Näme sanýaňyz şoň ýalzatlar. Kameram oňar goşýan. Häzir dur. Kameram boldymy? Ine sürpriz. Olýar. Gadyrgy jetiň sürprizi. Orazan salam. Aleyküm salam. Salamu aleyküm. Gowmam janyň Aleyküm. Gadyrgy jetiň mübarek bolsun. Hemmemizki bile bolsun. Oýursun salam. Gowmadan. Janyň sagmadan. Gowmy şu hal ýagdy. Men onu bir iki minut bir wagtyňyzy alaýyn. Hawa bir diýje aýtjak zatlanmady şuny. Saat garaş gördüm. Taýnam däl üstü başymam. Özümem taýnal onu diýen çykdym şuwa geçilme gaýdanydim bana. Ömrüň uzak bolsun. Birinji bilen watandaşlar, deň duşlar, dostlar. Hemmeňe salamu aleyküm. Owa geçýärsi. Gelen ýaxşy, diňlen ýaxşy. Şu ýüzlenmem pramay gurban uly ýüzlenýän. Oy eşitsin, bilsin, birden özü eşitmese de, bilmese de, eşitdirýänler, bilýänler ýetirsin hökman.
Qurban uly Melik Gulberdi Muhammed. Awa. Kakın ayırlıpdır yatan yer yatı olsun jaý cennetten bolsun mara. Olam biz ýalan sal erwet diýetmem ýok erwet da diýme hakmam ýok. On dünya hak berýän ýaradan diňe şol hak bar. Saňa düşünürçi ýa-da o düşünmäge wagt bolýan sapak o hiç kimiň başyna gelmesen ýakyn almak ýa aýyrmak. Senden etçe haýyşdym ýa teklip diýip düşün ýa ýüzleme diýip düşün. O günlerde, dogry günlerde gowdyle bilen dogry ýüzlenmäge çalyşyp o erwet zat diýmek islämok saňa. Şonuň üçin aýallaň turmasy, ýagny jens kalana daşagurda ýerleşe, ýylanda ýerleşe. Men o taýlarda gulluk etdim. Etçe haýyşdym. Dost ýarlam, ejeleri, bajylary, gelinleri şo taýda otýur. Saňa haýyş edip ýüzlenýän. Bolly et, her zadyň çeni bar, çaky ýagşy. Ejelerinden aýarma, bajylamyzdan aýarma. Gelin gyzlanmada çüýretdiň turmalardy. Beýtme, neýsiň agarsyn. Gadar gijesini görüp bilen o. Ady familiýasyny aýdyp oturmaýyn. Bir dostumyň ejesi otýur. Agyr ýagdaýda ýatýar. Soňky demen sana aýtdy turmady. Şoluň bar arzuwy Gurban ol Melik Guly. Näkili kakyn ölenini gynanyň. Awa eliňde daşy öz goluň ýa aýaň awa kesilen ýalak bolandyr. Ejesiniň insan arzuwy maşgalasyna gowuşmak. Senden haýyş edýän, sen nähil erweden bolsaň, dereksiz bideregen bolsaň, awa dogry günlerde, o günlerde adamlaryň insan arzuwyny hasyl et. Eger sen häzir düşünmeseň, düşünürjek yaradan Allah bar. Ondan soň saňa giç. Seniň eliňde owa hemme gapyny açan açar bar. Turmalan gapysyny aç. Ölmäge goý olam ogluny görsün, agtygyny görsün. İnsan arzuwy şol aýalyň. Men şu dostumyň adyndan, öz adymdan, indi men öz maşgalamdan geçdim. Owa urdurdyň, depdirdiň, söwdirdiň, aporna ýygnatdyrdyň, planşa gün sakladyň. Men özüme geçdim indi. Etçe haýyşdym. Ölüm ýatsygyna ýatyp, o Izrail bilen gabatlaşanmakdyň düşünsen giç bolurdy. Şoň üçin Yaradan saňa şolar ýala güýç berdi. Synamak üçin. Owa halal haramy saýgarmak üçin. Bollet. Birazam toba et. Goýup turman gapyny aç. Gowuşdun maşgalaryna. Gaty kyn ýagdaý, otaýyň ýagdaý. Eşiň durup bolanyk, damaň dolýar, gözüňden ýaş gelýär. Beýtme wagyrym. Eji biçara aýal maşgala. Yer bolýar, erkek kişini esen bolýar. Seniň berýän jeber jepaňy, jezaňy istenlik insan jydar. Onu sebäbi sabary Yaradan Allah berýär jydamak üçin. Jydamak üçin ýöne sen Gurban uly bir näçe adamyň gargadyna jydap bilmeýän Yaradan senden her bir adam hakyny sorany. Mundan öň. Diňe maşgalaň üçin, tokum tijiň üçin, öz awryň üçin algan bolsaň, azajyk wagtyň galy. Öz jesediň üçin, öz dogry ýol o dünýede cennete düşmeň üçin dogry işler etjek bol, gowy işler etjek bol. Eliňden hak hukugyny Yaradan almaka, gowy halk üçin bir ýaxşy bähwitli iş etjek bol. Şu neçeli düşman gazanan bolsaň, yer bolýar, Yaradan seni geçirir, çyn ýürekden toba et. Belki sen şu oraza aýyny, gadar gijesini, plançymyň adamy 2-3 öňkünde köp çykarsaň, şol adamlaryň içinden dogry adamlar bardyr, unutma. Şu dogry adamlar seni nä dogry adamlardan gorarlar. Şoň üçin şu neçe düşman gazanan bolsaň, mundan beýler dost gazanjak bol. Jynazaňa barmak üçin adam ýygyna gowy iş et, gowy iş et.
Gurban boli. Galanjy ömrüňde gowy iş etbesiň bilemo, men gynanýan. Sen jeteden halalar, köseler. Hawa. Sen pikir etme şuny çel ýamanlyk etdim hawa. Bundan beýle gowy iş etbesem, gowy iş etmem men bagşlamaýarlar. Gowy iş etbesem men bagşlamaýarlar diýip düşünme. Şuny çel ýamanlyk edem bolsam, bundan beýle bir işden. Ýekeci dogry sözdüň plança müň adama ýagşylyk getirýärsiň. Ýekeci bir erwes sözdüň plança müň adama bela getirýär. Yaradanam wagtlaýynça berýär wezipäni. Ýa-da wagtlaýynça berýär hemme gapyň açjan açary. Äzir şeýle bir senden hak sorar Yaradan. Ýa-da bolmasa hak soraýan Yaradanyň gullary bar. Olum şu wagt ölü bolup geçipdirler. O gullar. Ýa-da olar diýerlik goýberse, sen yer gutarýança gaçdan gutulup ýetişmeýär. Yer şa togluk şu bir ýerinde o gaçdan şu bir ýerine geler durursun. Az galdy. Gayrat et. Hatçaby aýalyň turmasyny bir boşot. 3-den 2 bölegini. Egrinim turmaya bassaň, ogrynym turmaya bassaň, körüm kerem turmaya bassaň. Han bärde adalat, han bärde kanun. Boldy dar wer zadyň çeni waçak ýaşy. Ikinji aýtjak sandım. O studentleriň adından gurlasym gelýär. Men bilen ýerim, gören ýerim, düşünen ýerim Karaçay Çerkeski. Şu taýdan gelen maglumatlar boýunça aýtjak bolýan, olamy okan ýerim. Belki başga ýerler ondan emerbetdir. Bu hakda gurrun etip bilemok, görmok. Aýal gyýlar, men deň duşya menne kiçi jigilem, uýalar, gidip pasuwda ýuwup işleýärler, ýa ubork edýärler, özlerim student. İşin nämetini düşünen oklar, aýyp näme, düşünen oklar, halal näme, düşünen oklar, haram näme, düşünen oklar. Görgüller bir manat pullyp okuwundan geçdiler, aç galmajak bolup, oňarmaja işlerine kowýan. Gurban bol, boldy da ahirimo. Sen gözüň bilen bir işiňi çykardy, halkyň eşigini geýdi, halkyň içine aýlanyp gur. Ýüregiň çydamaýar çekip çydamany. Gün şu taýda ýüregiň durup ölýär. Gyýzlamadan bolup ýörşin goro, gurban bol. Özüm Karaçay Çerkesiniň guruny aýdýan men. Bir ýaşamany men senden artyk başda islamok ýa-da men ýa deň duşlam. Student artyk başda islamok senden. Bir iýmany ýeterlikli pul dörüp, biram geýmäni, biram okuw hesapdan almany. Bir okupynlar agyrymy. Ondan soň mara ýene käbir nadanlar, namartlar, gelin gyzamy köçede eýli, gelin gyzamy köçede beýli. Adiýan oklar sebäbi başdan gelýär, ýokurdan gelýär günäkarlyk. Ýene atýaly günäkarlygy erkeklerimiz dereksizler, erkeklerimiz bolgusyzlar. Erkekler näme etsin? Gurban bolyň derdinden ýaňa erkeklere işime ýal etdi. Aýallarymyza da iş berdi. Şeýdem aýallarymyzy öňümizde erkekler mätäj etdi. Erkekleriň awraýyny açyrdy. Aýallarymyzyň ýanyna. Üçüncü aýtjak sadymam. Gurban boly. Öljeňim hak sen. Doguzakyň jenneti bardygan çyn, onu mendenem gowulýan. Ölüm ýastygyna ýatandan soň Izrail bilen görüşen soň hemme hakykatlar gözüňden geçer durar. Ana şondan soň sen düşünýän, ondan soň sana giç. Bir ýaxşy söz aýdyp ýetişmeýän, bir ýaman sözden maňlaýyňa gözüňe dürtüler durar. Bir türmeleri aýlanyp gör akyrymy sen özüň ýerip. Gör bir ýagdaýlaryny çekip jydar ýalylar. Erkekler türmesi bar.
Olong mara yıl neştiyan olun pon ıskanın açyaro 20 yıl 25 yıl 17 yıl 10 yıl ondan bir kada var mı ondan bir kanun mu gorgulların korç götürüp ayakları buloguna yetti akrimo barım kor o worşunda gurulayan narkoman aketellen yaga ne morjon için no Ora täze türmeler zındanlar gurulýa, öňküler giňeldilýär. O näme alamaty? ine bizim yerimiz şu taýda agan biz we biz ýalaklar üçin no ine biz ýalaklar üçin näme gurulsun hawa yine de serat metçitler dikken Qur'an mene düşünemok balkanı dikipsin lewatda dikipsin hawa ondan soň o öde maramarly ay nadan Qur'an ay bi gayrat Qur'an oly onun daşyn owdan ýançaň öz iç kalby owdan no mena sana söýgün döňemitsem o ýöne senin alyp barýan syýasatyňa men garşy kurýan sen rejimine men garşy yer bolýar sana hyzmat edýänlerim owa nadan namartda bir topar men metjitdäki mollalar görwem durwam yine howanlar arkada owa bizim şan şöhradymyz arkada bizi gorayan arkada aýsy okan ilmge de döneýin bilimge de hormat goýaýyn adam däl typatly haýwan mollar beýtmäň ahyrymy görwem näde gormasagat berýäňiz barýan juma namazyňyz ya berýän nesihatlaryň wagtlaryň tersa daýýaňyz aýyar biz näme üçin geldik biz nerden geldik dünýä biz näme üçin ýaşaýat dünýede ýaşap bolamysam biz nerä gitýär şu arada hakykatlar aýdyň mollalar ahunlar alymyza bilimmize hormat goýaýyn beýtmäň ahyrymy görwem bilibem dogry zat aýdyňyz özüňiz gowul ýaňyz ayet näme rowaýat näme hikayet näme hemmeň garmaň beýdi Qur'an oly sen häzir towy esdiň üçin ýürekden plança mün garynnaşyň howasaryny halas edýän ine men sana dogry zat aýdýan emma sen ýene şu sansyk enlikliň owa haram oýunyň dowam etsen plança mün dörejek nesillerine sen ziyan ýetirýän sen özüň goru sen jesedin harlanýardyr sen iýlemegde ölmeýän iýlemegde jaýlanmaýan sen onu sen adam sen bispokod etme adam senin hakkın sormaýa adam sana topulmaýa ondyň yaradan edýä görüp otur hemmekşin ahyny alasyny men sana sözüm ýok ýöne söz berilen wagty o wagtyň waka elinde gujur gaýratyň waka dogry zady ulana men öz maşgalam Karaça Çerkeskide onun şol gurrun berýärde bolup geçýän zatlary çekip çytap bolany erkek kiş bolan soň gön gelip ýüregi diýýär wah Allah janýan şeýle bir pursat berdiýän bir minut diýän men bir şu zatlar düzedeýin ýa-ni mümkinçilik ýok baka dogry zady ulan senden haýyş edýän orazaýyny sen şolar ýaly bir gaýra adam bolsaň owa senen biz ýaly yaradanyň guly dogry düşünä öz-özüňden gorkup ýörmedi dogry adamna bir zat diýenni dogry dinlejek bol sen dogry ýeşetsen gorajak gatken bolar seni gaýtalasaň söz kän gurulmanydy owa söz kän menen şu taýda jemledim am men diňe haýyş edýän zat turumlar boşot bir yaradanyň bir kanuny bar aşlyk edip ogurlyk etdimi berme oňa Türkmenistan konstitusiýasy üçin konstitusiýa soýunça 10 ýyl 15 ýyl çüýretmek näme gerek maşgalasyny aýyrmak aşyk bolup ogurlyk etdimi oý sen şol ýagdaýda düşünne owa kömek et inniki gerek şol owa
Ogurluk etmez ýalak bolýar. Etmeýärem ol. Ay sen ýöne sakalyňy ösdürseň turmy? Garamaş ýetirseň turmy? Onunam rowaýat ýekayat bolmy? Beýtme ahire men zat öz o maşgalaňy semýäňe tohummy. Ulanyň aro beýtme ahire mo. Meni maşgalandan ayırdyň 8 ay, 9 ay. Oglum göremo, oglum beni tanano. Yer bolýar men erkek kişi çekip çıdaryn. Aýöny inelerimiz bara. Aýal logonymyz bara aro. Beýtme ahire mo. Men milyon % bilýän. Sen öz öleni kakyň owu gorkup titräk git o dünýä. Men näkil ogul ýetişdiripdirn. Öz oglum maňa näkile günäler getirdi. Seni alady edip o dünýäge gitdi. Ay kakyň razylyk üçin, kakyň o dünýede rahat ýatmak üçin bir dogry ýola gel ahyrym. Gorgun işärleri eliňizden gelse de gelmedik sıran, getirmedik sıran bolýan, görseňiz görmedik sıran bolýan. Düzelerçe wagt boldy hemmeňize. Häzir ölüler, diýreler bolýan, girdi deşik tapmaýaňyz. Owo. Olar oýansa şeýle bir bek sorar. Borlaýan. Owo, ýaşy günni, o günni gowgurun edeli. Sözüm ýok, men şeýlerek owo dostumyň haýşdy, öz haýşdymy goşup aýtdym. Karaçay Çerkezkidäki aýal gyzlarymyň, jigilerimiň, baçylarymyň, gelinlerimizin işleýişini görüp, çörek pul tapşyryny görüp. Sözüm ýok. Özüm Türkdäki işleýän adamlara, bütün dünýädäki türkmenlerden, Türkdäki türkmenlere uly hormatym bolýar, syýlaýan. Sebäp gözüm bilen görüp gaýtdym kösençlerini, işleýişlerini. Ýöne şeýle bir sabır berýän Yaradana müňler de şükür. Her bir owo eten sogagyny müňde şükür da ýaman şeýle çydamly, sabırly. Malade Türkdäkiler. Hormat goýan, mara syýlaýan hemmeňizi. Döýdiňim beýlik türkmenler syýlamak diýdigim däl. Hemmeňizi syýlaýan. Öne hersiniň orny o kalbymda böyle görünýär. Şolar ýaly. Şoň üçin adamlaryň köp wagtyny alyp oturmaýyn. Özüm marada aýtsamam janym sag. Owo näçe kyn günler gördümçe şonça güýçlenýän. Owo şonça opyt ýygnaýan, şonça öwrenýän. Kim maňa näme zat diýýän bolsa, nä dogry. Şo nä dogry adamyň düşünjesine dogry düşünje bolup galyp, şo nä dogry gurulansy. Ay ýöne men özüm kimdigimi men bilýän, näkil ýoly ýörýän men bilýän. Wagty geler, owo her kim diýen sözüne jogap berer. Kimsi owo nä dogry gurulan adamyň öňünde, kimse Yaradanyň öňünde. Şoň üçin men hiç kimden hiç gil çekinemok. Owo hiç kimden aýbymam ýok, gorkymam ýok. Owo hiç kime men bergilem de borçlam de. Şoň üçin owo men gurulaýan sözümi owo siz hökman ananyň ýa hökman laýyk basyň ýa hökman patpysatçy ediň diýmek üçin ne? O zat men üçin hiç hile wajibem de. Wajib zat dogry söz aýdylanyny dogry düşünmek başaryň bolly. Olam özüň üçin gerek bolýar. Geçen ýolum size sapak bolsa ýalňyşmagyň üçin boldy. Gynanýan men jigileme gynanýan. Oglumyň deň duşlaryna gynanýan. Şolar üçin görüşip ýör. Öwleda bir kuşdan adamdan sonra wagty jogap bereýin. Ondan men boşlukdan seman ýapaýyn. Esas zat ýüzden esas zat aýtdym. Qurban olam. O azgaly hökman belkin nesip bolsa inşallah o öňkü gurulan bütün döwlet musulman döwleti nesip bolsa Türkmenistan territoriýasyna girip geler. O nesip bolsa agzyr bolup o şo döwleti gurar. Nesip bolsa Türkmenistan konstitusiýasyny o edil fagat ýaly işler nesip bolsa demokratiýa dilli öň bolýan bolsa inni ýürekden bolar. Bu kurdukda ýokarda bolmaz hiç bir gep gurrun.
Esip bolsa hiç zat edip bilmeye diýen adamlar yeri gelende, wagty gelende hawa şu prastoy adamlaryň şu edýän hereketlerini görürler. Hawa kim maňa dogry gurlamdy, hawa wahhabis terrorist diýenem bolsa wagty gelende şolar hawa dogry adam görende ötünç sorarlar. Soramal adamlardan geçecek ýeri ýok. Sebäp hawa öňe hemme zat gurladyň, hawa geçip gitdi däl. Ýok, hemme zata jogap berilýän esip bolsa. Men uly gurlamok, men öňüm hiç kim. Ýöne yaradanyň öňünde, insanyň öňünde ýeri gelen men esip bolsa. Bek bellesinler-de kim maňa garşy gereket etjek bolsa, ýa gurulajak bolsa, meniň öňümde izimde dogry adamlar bar. Özüm prastoy adamlar. Yeri gelende hawa dogry ýola düşemizde, oraryň daşdy bolan adamlar tanasa. Hawa nesip bolsa. İnşallah. Hawa şu bir kısa soraga jogap beren näme diýip näme goýýan? Haýsy soralar? Halkyň soraga bir kısa jogap ber, sora ýok diýme. Döwleda esasatlar aýtdym. Sorajak baý bolsa jogap bereýin diýende şeýle. Bolmasa da sora ýok bolsa da seman ýapaýsam jana öz soraňma diýä. Ýene bir zat aýtjak. Aýtjak. Ine Azat Türkmeni gördüňiz. Kimsi dogry diýip tanýar, kimsi näme dogry diýip tanýar. Maňa o gyzyk gyllar. Näme dogry adamlaryň pikiri wapşe diýümine gyzyk gyllar. Dogry adamlaryň pikirim gazakly bolar, dogry düşünseler. Ine men Azat barada tanışlamaýdyn, gysgaça. Azat öz sypatyny terezin gatdanna goýun, öz taşky sypatyny. İçki sadalygyny bir terezin o gatdanna goýun. Haýsy agyr geler diýen, sadalyk agyr geler. Öze inanjyň, özüm sada. Özüm şeýle bir prastoy kynçylykdy önüp ösen. Öz kynçylykdy önüp ösen soňam kän şoňa gowgurlarym düşünürip başlanyk. Kän gowgunlarym görmäseň gowgurryň ýalyk edibem, gurrun berip başlanyk. Şoň üçin kimsi pesirek diýip garajak bolsa, kimsi kemtirek diýip üstünden güljek bolsa, ýalňyş pikir edýäňiz. Azadyň ýanyna hiç kim diýen adamyz, özüm prastoy diýen adamyz ine oradur. Kimin moral taýdan düşünjesi gelýän bolsa, kimin fizik taýdan düşünjesi gelýän bolsa, ine men ýekejeň näme dogry ädim äsen, azada tarap hökman jogap berersiň. Jogap berilýän günem gelir, şol meýdanam bolar. Ondan bu söz diýemsoň, isse özüňiz nähil düşünýän şeýle düşünün. Näme dogry adamlar oraz bilen bile ýöreseň öldürjek bol diýerler. Dogry adamlar dogry düşünýärler. Näme dogry gurulasaň, dogry adamlar bir gün näme dogry gurulan soraýar diýip düşünýärler. Şoň üçin bir adama dil ýetirmäkiňiz ilk tanan, ine men şol maslahat berýän. Hiç wagt men hiç adam şahsyna dil ýetirenler, keriýe kör, ýa ak ýa gara diýenler. Ýöne diňe garaýyş pikirine dil ýetirenler. Seýme hakym ýok sypatyna, hiline dil ýetirmäne. Ýöne pikirine näme dogry gurulsa, garaýyşyna dil ýetirmek hakym bar. Görüp durup bilip durwam, näme dogry diýip aýtmazlyk, ol bir näme dogry bol. Şoň üçin bek belläňi kim azady näme dogry ädim ätjek bolsa, ýyzy tarap o näme edip geçişmeýär. Uly söze towy. Hemme ýerde ýaradan gullar bar. Sen Amerika bol, Germaniýa bol, Braziliýa bol tapagy diýip men nidenem bolsa tapýan. Elimde delil bar. Tapýan diýen sözüm üç ýerinde de men durýan. Bir sözü dogry gurulasam, dogry ýerde söz taparlar. Aýöne dogry gurulmaly wagtym yaratan wagt berýär, şonda gurular. Hemme zat ýazylýar. Şoň üçin azat barada kim azada düşman bolsa, meniň düşmanym şol. Men düşmanym şol. Sebäp azadym istoriýasyny eşitseňiz, gözüňizden ýaş gelýär. Istoriýasy diýdigim ýitiren zatlary,
Hawa bidiren maşgalasyny hawa geçip duran agar günler neşden gözüňizden ýaş gelýär. Şonuň üçin bolman azady hormatyňyz bolmasa-da geçen ýolny ýa görüşen rejimini karşı, görüşen rejime karşı şonsyna bir hormat goýuň. Bir dil ýetirmäkäňiz biraz zamanda öwreniň biljek boluň. Men bärt akylly bolup siz akmak görüp düşünürdigimden ýöne hawa akylly syraýanlary düşünürýän men muny. Gurulösüň oglum ýaladym sowet berýär, akyl berýär diýerler-de. Gurulösüň ýaktym ýaladym diýip. Ay ýöne diýeno, aktym ýal oglum ýaladym dogry gurulýar. Keçilik bilmän diňläýin diýen ok. Şonuň üçin maksat Bayramoviç bol, maňa Rowşan Gylýeçiw bol, Murat Kurbanow bol. Sen kim o Allah Murat kim bolsaň şo bol. Wagty gelýär, şeýle bir bek sorar. Bar gitdi haýsy dar etdiň bede. Owa. Bar sen onu arz et. Sen bar Brazil ni arz etdiň bede. Men ýok etjek, diňe ýaradan. Bolly, men gorkym şondan. Ana ýazdyňyzda üýşip gorçek maksat bolup deport etdiň gorçekdiňiz. Ene sizlere alyp diktator rejimi berjek bolňyz, bile işleşip diktator rejimi bilen ýaradanam ýeňsemden tutdy dänim, Allahdan guwadam üçin okady men şeýdi. Ene Hudaýa şükür. Awa halkyň dilegi dogalar bilen, awa organizasiýa prawa zaşitlikler bilen kömek etmek bilen ýene halkyň arasynda geçip ýörnäm men. Özüm ýüzümi açyp arkaýyn gurulap. Men kimden gorkaýyn? Goý olar menden gorksyn. Sebäp olar Hudaýa derek şeytany Hudaý diýip inanan adamlar olar. Şoň üçin goý olar öz-özünden gorksyn. Öz imanyndan gorksynlar. Men näme üçin gorkaýyn? Men dogry onandan üçin gorkaýyn. Men kimden gorkaýyn? Eger gorkardym, Hudaýdan gorkmany öwrenseler, Hudaýdan gorkýan inanyrsalar maňa, men olary gorkardym, olarda çekinerdim. Eger ol Hudaýdan gorkýan inandyrmasa Hudaýdan gorkýan men näme üçin olardan gorkaýyn? Olar kim men üçin? Şonuň üçin ýamanlyk etmäkäňiz gowjy pikirleriň ýemme-de hasaply edipdi. Şolar ýaly. Oraz bir soru bereyim sana. Aýda. Öz işlerini urukturmak üçin ulgap ýörken şeýle bir üýtgeşme bolup geçdi. Şo 3 harply hereketiň lider diýilýän adam Türkmenistanda kanly köşklik bolar. Olam 20-30 güni geçmez diýip kanly köşklige çağırdy. Indi şol adamlar seni çakdan aşa dinçilikde, wahhabilikde, ekstremizmde aýyplap sen üstünden arda ýazýan, berilen ardalary gollaýan adamlardan size şeýle güne ýönkediler. Ýöne öz agzy, öz dili bilen özleri Türkmenistany gana çaýkamak isleýänligini Allahjan şolara öz agzy, dili bilen aýtdyrdy. Sen şu ýagdaýa nähili baha berýän? Men mara yaman sabrly öwünmäýin bolýan, sabrly boljak bolýan, giň boljak bolýan. Biz Türkmen, biz musulman, biz Yaradana inanýas, saganýas we İslam dinine saýlap aldyk we Muhammed peýgamberimizden ummaty biz. Ýöne men şeýle bolsamam, siz şeýle gan çaýkamak islänem bolsa uly söze towa. Hiç wagt, hiç gaçan edip bilmersiňiz. Etmäni hiç ile mümkinçilik bermez. Siz diýýänsiňiz, plan çekedek diýin özüňiz, oraz kim, oraz hiç kim. Garşyňyza çykarsy esip bolsa. Eger şeýt çek bolsa, eger şeýdän adamlaryň bolsun. Çigitleýän, içini iýýän, daşyny zyňýan, sebä daşy gazak kyllar, esas içi iýmit bolansoň. Esip bolsa, wagty gelir, owa, içiňizden dogry adamlara, owa, dogry ýoldan ýörärler. Nä dogry adamlara siz bilen gerek edenler. Hemmetem nä dogry ýere ýörärler. Indi men şeýle düşünürem. Eliňizde barny edin. Hiç bir zadyň kabul boljak geldir. Hiç bir zady ýerine düşjek geldir. Men näme üçin arkaýyn gurulaýan? Men elimde delil bar.
Sebebi delilnäme giýje günni dogadylak edýär. Dogry ýerlere, gowy ýerlere. Şu dogry dilek dogalamyzdan yaradan nesip bolsa Allah kabul eder. Mundan soň ekstremizm diýin, o wahabis diýin. Sizädir şu sözleriniz bilen bir näçe musulmanyň belasyna duçar bolýaňyz. Siz habaryňyz ýok. Owa. Sen orada dil ýetirýänmi? Ya İslam dinini dil ýetirýänmi? Sen habaryň ýok o zatlardan. Sen düşünmän, bilmän gurulaýaňyz. Wagt gele düşünýäňiz ädir siz. Watandaşlar diň duşlar. Baryňyz debeten dinleň. Men 99% aýdýan. Azajyk wagtdan bar üşüp baryp şonu dinleýän adamlar bar öwürlük gelip o hakykat ýoluna düşüp biziň ýyzymyza düşýäňiz. Şollardan aýyrlyk gelip biziň ýyzymyza diýäni meň ýyzyma diýdim däl. Kim yaradana dogry dilek doga edýän bolsa, ana şolar ýalyk, siz hem şolar ýa dogry dilek doga edip başlaýaňyz. Gowa adamlara ýyza düşüp başlaýaňyz. Hemmes aýyrlyk geljekdir. Debeti anan ýana hemmes gelýärem. Ine şu gelmese men hiç da bilmedim. Ine az wagtdan olara kimdigini fon ýüzüni açyk görkezýärler. Görkezem açýarlar. Görkezýärem. Men sizi aýdamok, siz özüňiz öwürlük gelin maňa diýip, ýa bize goşulyň diýip, siziň özüňiz öwürlük gelýäňiz wagtyň geçmek bilen. Sebebi hakykat şeýle boljakdyr. Ol men istediğim boýunça bolan ogul. Yaradanyň istediği görkezde boýunça bolýar o zatlar. Şoň üçin o dogry ýol tapjak bolsaňyz, diňe dogry dilek doga edýäňiz, bir sabrly bolýaňyz. Sabr 7 jennetiň açar diýär. Şonu maslahat berýän. Agam olar hiç bir zat etip bilmeýär ulana. Olar hiç bir zat oňarmaýar. Ýöne plança muň adamy aýatdyr diýip pikir edýärler. Ýöne olar öz-özüne alýarlar. Plança muň adam onu dinleýär. Ýöne owa ýalňyşmazlyk üçin ýalňyş köp zatlar dinleýärler. O ýalňyşmazlyk üçin o biz ýa mena şoň üçin meni dinleň, maňa goşulyň, maňa batpysat hiç hilek meni rol oýlanokdyr. İsteseňiz de dinleň, istemeseňiz de o dinlemeň. Ol öz işiňiz. O her kim diňini duşunny bilýänjesini aýtyp geçýär. Men durmuşumda geçýän kynçylyklar diläp almaly, diläp almaly haýry sowap işler däl, aýöny çekip jydamaz ýalam däl. Şoň üçin nä dogry adamlar dinleseňiz, Allah maňa ýardym etdi. Belki şolar köp dinlese, meňem günümde erwet günlere duçar bolarsyňyz. Şoň üçin size berjek maslahatym ortada gelin. Hiç kimi dinlemeyin. Hiç kim dinlemeyin diýdim. Kimmetin dinlen ýöne hiç kimi inanma. Diňe ýüregiňiz inan. Ortada gelin, ortada. Gowy şol. Himmekşe diňlik şol. Murat Kurbanov diýen özçü. Plançy muň adam dinledýän, plançy muň adam unanýan. Çalsyran maşyndan diýnar diýär. Az galy. Ýere barýandan bilen ok näme gurulýanyny öz düşünen ok. Bu gurulýan sedim bir tereza goý ölçü. Ol ýardamçy ol. Ýöne näme serial ýaly goýar bir ýarym saat, 2 saat, 3 saatdan efir goýup. Näme Türkmenistan o maglumat geldi, Türkmenistan bu maglumat geldi. Näme gurrun berýän o sen? Kime näme diýän o? Ýene gurulsaň men plança ýaşymda oglum ýaladym, maňa akly berýär diýersiň. Aýa sen plança ýaşymda bol gurulýan zadyňa seredär o. Oturup özüň düşünär o. Prosta multiknor o sen. Bolup berşiň o. Adam sen gülüp görýän habaryň ýok o sen o. Sen pikir edýän, inanyp görýän öýdýän. Borlaýyn o. Sözüm ýok beýle. Orazan adat şu mübarek gizide efirimiz jemläli. Bola. Kalanca wagtymyzda Türkmeniň esretli geljegi üçin bizden soňky nesiller üçin el götürüp ýagşy dilek doga edip giden ötün geçenlerimiz üçin Türkmeniň arnamysy üçin janyny pida eden gerçeklerimiz üçin
Ýa-ni bu temada geçtiň zannanna bennilikde azatlygyň ýüzüni görmän, işretli durmuşy görmän, rejimiň gan hor jenayetkär, rejimiň zulmynyň aslynda türmelerde zannanlarda dünýeden ötüp gidenden ruhuny doğa dile edelim. Efiri tamamlap näme diye Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ala hazırda bolup töwereginde adamlar Gurhan okuýar diye. Eger Taala gapydan girip bu näme boluş, bu näme hwallyse ýarış başlady. Kim öňürti Gurhany hatmetse Peygamberimiz şoňa öz gyýyny berjek diye. Alam faýdan hazır bolsa çökýärde 3 bir elham bilen 3 kul bolan okap tamamlaýa. Gurhanyň hatmy bir elham bilen 3 kul bolla Ihlas suresi. Şonu okap bütün neçenlerimiziň ruhlaryna bagş edelim şonu. Kadir gecesinde Fırgurlar bolan geleceğe bir gecede adam goşaýnan sözüň agzynda bol. Indi äzira diýersiňiz-de siýasat bilen dini garma diýip ýöne gowgulny dogry sözler aýdylsa ýerine düşer. Awa bir sözüm aýdaýyn, soňa bir mysal getirjekdi. Hazrat Ali musulmanlar urşanly Hazrat Aliň ala meýdanyna bir garşydaş düşman aşagyna salyp urup oturýarka. Onuň gatdana da bir musulman urşup oturýar diýdi. Onuň aşagyna oglan ýüzüne tüýkürýär Hazrat Aliň. Hazrat Alim urmany gidýär bolýan. Gatdana başga bir düşmana topulýardy, onu goýup onu beýleki düşmanym öldürýärler, urşup oturýarlar diýdi. Soň gatdana urşup oturan sonra wara Hazrat Ali. Hazrat Ali sen niye urup oturdun onu, ondan sonra sen ýüzüňe tüýkürdi diýeni. Hem üçin onu beter öldürmän goýberdin diýdi. Ondan Hazrat Ali ullan demine jogap berýär diýdi. Eger men onu öldüren bolsam diýe, öz gaharym üçin öldürdigim bolardy. Ýerine düşmezdi, nä dogry boldy. Bizim urşumyz Ýaradanyň dogry ýol üçin, hak ýol üçin urşýar. Şoň üçin dogry bolmadygy üçin men şonu şeýle goýberdim. Şeýitdim diýip jogap berýärdi. Ýani haýran galyapdan naksy. Indi bu diýdigim näme? Diýýäňiz Owany türkmen, diýýäňiz Eýrany türkmen, diýýäňiz Arabistany türkmen, Pakistany türkmen, bir zada düşünüň. Ol türkmenler häzirki daşa ýurtda ýaşaýan türkmenler haky bar. Türkmenistan topragyny ýaşamany haky bar. Men Türkmenistany türkmen diýmäni. Sebäbi olaň ata-babalary şu topragy gazanyp giden. Bularyň şoň nesli. Şoň üçin hiç wagt aýrylanma. Olaň ýerine özüňiz goýup görüň. Ýat ýurtda 10 20 ýyl ýaşan bolsaňyz, sizem küýsemezdiňizmi watanyňyzy? Olaryň isläp ýa bilip çykany, ýa isläp giden ogular. Şoň üçin nesip bolsa, hemmämiz birleşdirjek, iman. Nesip bolsa birleşdirelim hemmämiz. Şoň üçin olaň haky bardyr. Ata-babadan gazynan, hasyndan imany, içmäni ýaşamany bulaň haky bar, bular nesli. Şoň üçin aýrylamaň. Ene ýaky mysal getirdiňmi? Gahar hemmede etdirben bilýär, diýdirben bilýär. Şoň üçin gahary ýutmaly, başarmaly. Ana şo kyn meseleni, kyn işi edýän adam ağzyň içinde de biz bolaly. Edip başaraly. Öňüm bir ýerde eline partal gowlap barýar diýe, onuň gatdana bazarda turan aýalam mert bol oglum, mert bol diýär bolýar. Gaharlanyp şu aýala görünjek bol, hakykatdan mertdiň görkezjek bol. Innäme şunu öldürjek, gatylgyýa diýär-de. Ol adam düşünok, ol aýal mert bolýan sebäbi elinde partaň aýyrdy. Ullan demiňle gaharyň ýugut diýäne düşünok. Ol onundan beter mert boljak bol, ylgyýa diýär-de öldürjek bol. Şoň üçin gelin mert bolmaň dogry ýoluny saýlanyň,
O doğrusun boljak bolýan, gowsun boljak bolýan. O. Onu näme döwleda? Köpräge molly. Şoňulen efiri hawa Hadi ya. ýaşa dile owa bilen efirinde jemlenin Ha, o inşallah o. Liberty gowurdat ýatlatdy 41-45'te şehit bolan Saada Ýönökö Edermen garadan gaýtmaz ata-babalarymyzy, dogan garnaşlarymyzy hemmetinem ýagşylykda ýatlalyň ýzyna galan baýdak ýaly aýarlarymyzyň ruhuna değsin diýe. Görýär? Ýzyna galan baýdak ýaly aýarlarymyzyň ruhuna değsin. Hakykatdan. Edil baýdak gaty dogry söz. Liberty ömrüň uzak bolsun. Yo, dogry aýtdy. Arnamasly aýar gyýlaryna ýakşýan, gelişýän gowy bakaş baýdak. Hakykatdan baýdak ýaly. Dogry aýtdy. Ene şu wagt haýtyn görsen göräý. O unuň gurruny ýa çöregiň gurruny ýa owaçynyň gurruny ýa bankyň gurruny ýa prezidentiň ýygnanyň gurruny hiç kim aýdanok. O ýetim galan çagalar barada, aýarsyz galan aýallar barada, ölüp güden kakal ejetiniň o çagalar barada hiç kim aýdanok. Şolaň hak üçin görüşýär. O şolaň ölüp güden goç ýigitlerimiň hukuky üçin görüşýär ýa-ni dogry görüş ana şolar üçin bolmaly. Köp sag bolara efirimiziň soňuna goşulyp öz ýürek arzularyňy aýtdyň. Mübarek gijede. O inşallah emmemize o netip bolsa bir jem bolup çöle çykyp bir tanka çaýaç o garaýda oturmak etip etsin. Biziň bar arzumyz şol başga biziň oňorýan bilýän. Oý haçaklatmaşardyr ol. Netip bolsa Allahyň. Adat hakykatyň hatyrasyna hakykat üçin bildiňden, başardyňdan käme halam özüňden uly işlere dyrjaşýan, ýapyşýan Türkler medeni cesaret diye, medeni batırgaylık diýelimi. Bir uğrun tapjak bolýan, hakykaty ýetirjek bolup, hakykaty düşünürjek bolup, bir watandaş hökümünde, bir Türkmen hökümünde öz elinden geleni edip oşant koşak bolýan. Türkmeniň hakykat uğrunaky, adalet uğrunaky görüşini. Yine her kim öz bildiğinden koşant koşmaly. Ýöne sen özüňi lider, sen özüňi bir professional, sen özüňi bir hemmelere görüllü edip görkezäň ok. Şol ramkada görkezäň ok, reklam eden ok. Şoň üçin hem sag dyrjaşýan. Ýöneköy halkyň wekiliniň bir zat edip bilýändigini, ýagşy niýeti, ýagşy maksada umtylýanyny, ümdükkänligini subut edýän. Şeýle bilen. Men sen şu edýän aladalaňy, gaýratlaňy, çekýän zähmetiňi ýokary baha bilen gollaýan, hemişe de golladym. Sen gaharlansaňam, söwgseňem, käbir adamlar bilen söwgüşseňem, men sana hemişe dogry düşündim. Dogry düşünmeň ýoluny özledim. Dogry düşündim. Men seni dogry tanydym dip özüm şeýle hatap edýän ora senim. Şoň üçin ikiňiziň hem başyňyz dik bolsun. Şolary alaky hakykatlary aýdyp dursunuz. Hakykaty aýtmak iň uly koşan, iň uly soba, iň uly görüş. Ezir çekýän halkymyzyň ýüregine suw sepip dursunuz. İkiňizden hem Allahyň razy bolsun, taňary ýalkasyn, toýuňyza gaýtyn şu mübarek gijede. Emme diňe bir 41-45'te däl. Ähli watançylyk gurşlaryna arnamys üçin baýdak göterip, garaşsyzlyk üçin, türkmeniň geljegi üçin pida bolan hemmelere olaň arkasynda ojogy maşgalany saklap, baýdak ýaly türkmeniň awraýyny goran saklan,
Türkmenin neslini şu neçeni dowam ettiren gyýyl gelinlemede. Enidem edermennin görkezýän gyýyl gelinlemede minnetdarlyk çäksiz. Ejelemide käbämiz, ejelemide namusymyz, aýallygyndan hemmesine minnetdarlyk, hemmesine Taňry ýarkasyn, toýuňyza gaýtsan, köp sag bolun, azat, oraz, toýda görşeliň, sagja bolun. İnşallah bolýar. Hakykaten ýeňäýmeli, sag bolun. Bolýar. Hormatly tomoşaçylar, tesirçiler, toýuňyza gaýtsyn, Allahdan gaýtsyn, eliňiz ýüzüňiz dert görmesin. Her harpyňyz müň sowap, milyon, milyar sowap bolup gelsin. Orada aýyna we şu Gadyr gecesinde raketa dip ýürege düşdüňiz aýbara. Dogrusyny aýtsam. Näme diýip? Raketa. Hataýyň bir uçuran raketasy kontroldan çykýar bolan, şol raketaň nire gaçagy bellidi. Belli bir radius çaklaýarlar. Türkiýede gaçyp biler diýdiler. Innem Türkmenistana gaçak başynda diýerler. Bir derek adamlar ülke soğumak için edilen gurrun da. Yo, esasy raketanyň uçan ýa-da gaçan ýerine pikir etmäňde öz içki dünýäňiz, doga dilegin oturan ýeriňizde, daşda öwrüňizde seredin. Şol ýeňiz ýeter netip bolar, raketa gaçmaly ýerine gaçýar bol. Siz isteseňiz istemeseňiz. O zatlar işleýän, esasat çigileme gynanýan yaman erbet, ýollardan barýarlar, ullakan çukura barýarlar. Şu inşallah olara düşündürme, Allah azam yaradan güç kuwat bersinler. Hawa, sag bolun onda. Toýda Bolýar, görüşelim. sag bolan. Owa dileýän sag bolun. Orazan sag bol. Azat, minnettar. Taňry ýarkasyn görüşe dowam. Hakykat üçin, halk üçin köp sag bolun. Tesirçiler, ömrüňiz uzak bolsun. Toýda görüşelim, sag bolun. Eliňiz ýüzüňiz dert görmesin. Tamaşaçylar sag bolun, sabır bilen diňlediňiz, gollap dursuňyz. Toýuňyza gaýtsyn, Allahdan gaýtsyn, sag bolun. Ştaýda gowurda ýa-da çary agam rakete diýenler Allahdan umydyn kesip atlar. Yaman ufirkol bilen efiri jemledik. Çary ömrüňiz uzak bolsun. Eliňizin dert görmesin, gaty dogry. Sag bol. Näçekde jemgyýetde her hil adam bolmaly. Hemmeti biziň üçin bir sapak, biziň üçin bir görelli. Şoň üçin köp sag bolun. Toýuňyza gaýtsan, güllürdiň çary, hemişe gülüp gez. Sagja bol, ömrüňiz uzak bolsun. Ýeneki efir dostluklaryna çenli köp sag bolun, mehriban dogunlar. Gadyr gecesinde ähli ýagşy dileýleňiz Allahyň dergähinde kabul bolsun. Köp sag bolun. Hemmäňiziň öten geçenleriniz üçin häzir efir ýap, doga etjek, dilek etjek. Sag bolun.